Ine Biden hem gitti adamlar diňe bir ije köde däl özüniň hemme şeytançy nökerleri bilen gitti. Türkmeniň aýdyşy ýaly howul bela üstümizden sowul bela Bidenyň gitmegi bilen hem şoň ýanynaky şeytançy nökerleriň gitmegi bilen bela beterlen derdi belalan sowullyg bolsun, ýamanyň ýüzi aňryk bolsun, ýagşy adamlaryň ýüzi bärik bolsun, ýagşy adamlaryň geldigi bolsun. Subhane rabbike bir subhane rabbike bir subhane rabbike bil izzati ma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin amin. Assalamu alaykum hormatly ýerleşler, men jurnalist Sallam Rahimov. Bugün 2025-nji ýylyň 25-nji ýanwary Azat Türkmeniň dünýä habarlaryna başlaýar. Diňe habarlary eşitdirmek bilen şäklenler sadatçy ejişimiz ýaly habarlara, ýani wakalara radyrak syn bermäge çalışar. Indi yan kaydışımız ýaly bu soňky täzeliklerden birine Trump'ın inaugurasiýa dawarasy. Indi Trump resmi ýagdaýda öz wezipesine eýe boldy, ýani Amerikan Birleşik Ştatlarynyň prezidentlik wezipesine bu ullukan waka Bidenyň hem şeytançy nökerler bilen gitmegine diňe bir men begenem kenim hatda meni Putiniň agendy diýip atlandyryp ýören käbir haramzadalaryň begenýän eken, olaň begenjine menem begenýän. Olar kimler ya ol kim olun kimdigini na öz bulunguzu bilen eşdiň. Meniň bana dogry maýsam şu Joe Biden'ın demokratça hürmet etýändigine inanamok. Çünkü Joe Biden özü demokratik partiden geldi. Dünýä her wagt tersine bir hili men demokrat diýen adamlar diktatör ýaly hereket edýär. Bir hili ters bolansoň esasanam Palestina meselede İsrail'in arkasında duran menşur adamını realna halamak, onun hükümetinin halamak, özünün halamak, bu hareket ihtiyacı patatayan Joe Biden'a olan mena nime ama nimen nasıl demokratlara da onun başka fere diyadım. Son kudur benim fikrim gelip olarak var büyük dedi. Demokratlara var şey. Trump'ın görülmeyin ya. Hareket ediyor. Trump böyle müzik hareket ediyor. Yani ekranda biraz gürlep, arkada başka işeden o nama nasıl biraz gürlese son arkasında duruyan adam. Ben şonu görüyorum. Hatta Putin'im şu tarafında görüyor son. Putin'im şu diye İngolman'ın sözünde duruyan adam diyor da. Putin'in men köp siyasetini gollamasam käbirdatlaryny nälik gollayan halşyn Sovet Soýuzy diye dagamyzdan soň diye Amerika tarapyna garşy bir yer basyp almak ýaly hereketler etjek geldigini aýtdy diye. Bidem bolan sözüne ananyp diye etmedik diye. Onu diye bular etmäge dowam edipdirler diyor. Yani bahili Putin Russiýanyň hem birazajyk şu tarapdan oturup seredýän bolun. Geosiýasat beýi watandaşlar. Bu geosiýasatda bahili adamdan karakterini göre politika çygylýar. Yani adamdan karakteri sözünde durmayan karakterli adamynyň sözünü onun hareket etsen utulýan ýeriňe bolýar geosiýasatda. Kinolarda da şol ananyalar bu saatçı iki paşa bir-birine alaşýarlar, soň elikiň arkasyndan işleýär, onyalar edýär. Görýärmi? Bir hili olur häsiz meselesini täzýärler. Ine nur annaýan adamdan öz dowkasyndan nur alsaň eger sen Amerikan Birleşik Ştatlarynyň siýasatyny ýa Biden ýaly döwlet liderleriniň siýasatyny tanqid etseň, sen Putin agendy bolýan demek näme? Ondan nur annaýan öýde mene Putin agendy bolup çykypdyr diýip Putiniň hem käbir taraplaryna görýän bir pozitiv, ýani oýun bahary bolýar. Awa käbir meselelerde oň hereketlerini aklajagan bolup otýar. Elbetde oň aýdýanda adyny belli bir mantygam bar. Ýöne şu zatlary mundan olal Allah'ım Rahim faydyk gelýär ha ol Putiniň Kremliň agenty bolýardy. Emma häzir ne bu nur annaýfyny agent bolanok. Ýani çyn bolanok. Ya ol nur annaýf. Allah'ım Rahim. Nur bilen men gürüýtdi şükür dawam ýok adamlar käbirler soraýan nur bilen näme bolup ýöre araňyzda bir düşünem ýok näme. Ne düşünmeýän bolsaň nurdan soraň da. Nurdan sora. Nur kimi tas browan o browa da Kemal Elik diýen ýaly biziň gowamyz bir gaty ulak ýerleşen ok. Ikimiziň hem owamyz şo bir etrapda özümizden bir goňşurak bolup goňşurak owalarda ýaşa
yaşadık. Ýöne men bar bolsam Nuri o wagtda emedekler ne näme diýen onsun sallap beren oglanjykdy diýesim gelýär-da onuň diýip oturmaýyn ýöne biz kiçiräkkä bulan oglarynyň ýani köp oglanlary bilen ketekleşýärdi. Olaram ýanky bir kemsetmek üçin näme diýärdi? Bulan üstünden akyp gaýdan kanalan, şowur kanalan suw içip ber, sow. Nuryň oglaryny, obasynyň adamlary bilen bizim obamyzyň adamlary. Bizi kemsetmek üçin ol owaň Nuryň obasynyň oglanlary biziň diýe meydan edýän kanalymyzdan suw içýän he diýip näme diýerdiler. Nurym men kemsetde gelse şey diýersin, biziň meydan edýän kanalymyzdan suw içýän eken diýersin. Ýöne başga näme ilpertiýan bolsa aýdybiler, maňa da aýdybiler, size de aýdybiler. Indi bir yan kanada diýip durka, şo gepleşiginde bu yan taýdysy ýaly biri bar eken men onu tanamam. Bulam oňa duýdurýan, Nura duýdurýan. Nur diýe bu diýe sen niýe Biden tankitlap oturýarsyň? Bu Putin'in bir aklap oturan ýaly gurrun edýän olyň sen bu gepini diýe ol Çehya'däki jurnalistler kesip alyp ulanor diýip duýdurýar ýa. Ene o yan taýdysynyň şo duýdurşyna öz gulanyny bilen diňlen. Bu sözün senin Çekya'daki kesip alıp yerleştirir YouTube kanalına. Havarın olsun. Ay çektim de o men doğru diýmek başarýan adam ünvanmanlar. Ben Nuryň ýanky sözüni ulanjak dälim. Ýöne şoň Nuryň ýan taýdysynyň ýanky duýdurşyny eşitip, şunu bir begendireýin diýdim da. Ol onu öz ýandan özün bir Nostradamus bir weli duýdunmy diýdim da. Şoň näme aýdanladym hatyl bollar diýip. Ine şo diýbiler narkaýyn. Ýöne ýanky meni begendirýän zat Nuryň ýanky sözlerinde. Biradarak inni bir siýasat diýilýän zatyň özüne şuňgurak seredip başlapdyr. O siýasatyň bir inçe ýollarynyň, inçe taraplarynyň bardygyny düşündirjek bolýar ýanynaky dinleýijilerine, hemşerilerine. Men şu wada çendik aýtalak gelýän, käkelek gelýän zadym şo dämi? Siýasat diýilýän zat o size telewizorda adaty ekranda ýanky bu ýurtlaryň altyna her ekranda görkezilýän zatdan ibaret däl. Oň daşynda sahna aňyrtynda da oýnalýan oýunlar bar. Onu düşünmek üçin biradarak içkinrek seretmeli. Düşünöýün, näsem düşünüp bolýar şo zatlara. Ýöne biradarak islegiň bolmaly, biradarak özünde işlemeli, maglumaty gözlemeli, gözleýijilik bir ymtylysy bolmaly. Bir zadyň aňyrtyna ýetmäge onu ymtylysy bolmaly. Şonu tapaýyn, gözlen tapar diýilýär, tapyp bolýar diýýärdim da, diýýänler. Ýöne men begenýän näýlem bolsa men Nury ýaly nemelen oglandan gyýylan eger şular ýaly zatlara da indi gyzyklanma bildirip şular ýaly netijelere gelýän bolsa diýmek birazajyk onda ösüş bar. Ana şo meni begendirýär. Indi bir Amerikaly mesele degdikde Amerikada saýlawlar boldy. Ine ahir soň Trump'am indi resmi ýagdaýda prezidentlik wezipetini eýeledi. Indi bir ikinji gedek prezident bolşy. Indi ýene de şol maňa pretende bildirjek, dinleýijilerime ýatlatjak bolýan boýsana Amerikaly meseleni Türkmenistany meseleleri gowdasana diýjekleri ýene bir gedek ýatlatjak bolýan. Amerika ýaly dünýäň tutuşgy siýasatyna täsir edip duran döwletde bolýan wakalar biziň emekbalymyza täsir edýär. Odalam aýdyşym ýaly gämçiniň jany bir diýilipdir. Bu dünýä gämesinde biz bile oturýarys. Bu gämi biziň yer planetamyz. Oňa da täsir edýän güýçli döwletler bar. Şo taýdaky alınıp barıljak siýasat soňuna aýlanyp dolanyp bize de şoň bir çeti bize de diýýär. Şoň üçin onu isleseňem oňa ünsermeli bolýas, islemeseňem ünsermeli bolýas. Şoň üçin biradarak giňirek seretjek bolan diýenler dünýädäki bolup ýören wakalary. Indi bu mesele biz häzir aýratyn diýip geçersin. Trump'ın gelmegi bilen näme özgörjek dünýäde? Amerikan siýasatynda, umumyň dünýäň siýasatynda näme özgörüp biljek, özgörmek mümkin. Nähili ýam alamatlary bar. O barada gurrun eder, hökman gurrun eder. Häzir ýöne Türkmenistanyň mesele Türkmenistana degişli bir mesele barada gurrun etmeli bolsa, biziň ýaňy ýakynna ýene nowatdaky we käbir Türkmenistandy raýatlanmadan şol däherli alkogol içgisinden ölmek bilen baglanyşykly waka degmeli bolýar. Ýene şolar ýaly bir gynançly waka ýüze çykdy adamlar. Bilşiňiz ýaly 2020-nji ýylyň martynda bir ýüze çykdy bular ýaly waka. Şonu gaty köp adam helak boldy. Ýanky pidaty boldy. Alkogol içgisiniň 56 töwerek adam meňe ýadyma düşýände görä. Ýöne şondan Nowruz bayramyna gabatlap ara geçip adamlar helak boldy da. Şonu da şol esasy
nemede şon zäherlenler diýilip türkmeniň içinde käbir adamlar tutsak edilipdi da. Türkmeniň özleri ýasap, özleri satyp, özleri sebäp bolupdyr diýdiler. Indi bu gedegem ýene-de bir ýaly tutupdyrlar, olaryň Türkmenistany bolup çykdy. Indi şolar barada da maglumat häzir mesele görkeýin. Indi soňky maglumata görä näçe adam ölüpdir jemi? Jemi nas iň soňky men tapan maglumatyma 21-nji ýanwarda Türkmen News saýty şolar ýaly maglumat berdi. Jemi şol alkogol içgetinden şu gedek İstanbul şäherinde zäherlenip ölen adamlaryň jemi sany 38, şolardan 7-8 adam Türkmenistanda bolup çykýar. Epesli bölegem Özbegistanly. Özbegistanyň sanyny ýakyn 14 diýip berdiler, aýyň 17-sine ýöne şol jemi 17 bolupdyr da. 7 tögere 7 sana Türkmenistanda raýat ölüpdir ýöne. Men soňky alan maglumatyma görä, şu taýda görýän maglumatyma görä adamdan 17-si Özbegistanyň raýaty bolup çykdy. Awa jemi zäherlenenden sany 92 diýär. Awa şolardan 38 ölüpdir. 38-sinden 17-si Özbegistanyň bolsa gaty köp bir ýurtdan näçe adam. Ondan indi bu arada da Özbegistanyň habar etliklerim habar berip dur. Fergana News saýtym habar berip dur. Orsiýadyň käbirin habar etlikleri habar berip dur, maglumat berip durlar. Türkiýede aýratynyň berilip dur bolýan. Gynandyrýan ýeri Türkmenistanyň hiç bir habar terişlerinde şunça adam Türkmenistany raýat şol wakan gurwany bolsa da hiç il habar berilenok. Ene şu iň gynandyrjy ýeri. Ýene de mende sonra ýa çykýar, indi Türkmenistanyň konsullugy ýa ilçihanasy şol ölen adamdan indi jesediniň aladasyny edip şonu dogon garyndaşlaryna gowuşurlarmy, şonu äkidermi Türkmenistana? Äkitdilermi ýa äkitmelermi? Şu adam niýe peswat geçdi? Kimde şu arada maglumatlar bolsa gaýrat edip şu videomyň aşağındaky kommentariýa bölüminde ýazyň. Türkmenistanyň şu Türkiýedäki ilçihanasy ýa konsullugy şu ölen adamdan jesedini Türkmenistana uğratdymy, uğratmadymy? Şu arada maglumatlar kimde maglumatlar bolsa gaýrat edip şu maglumat bilen paýlaşyň. Indi ýene bir eme sorag esas ýüzüşýän sorag näme? Näme üçin her gedek diýen ýaly Türkmenistan raýatlaryny tutsak edýärler şu waka bilen, şular ýaly waka bilen baglaşyp. Indi men Türkiýede bolamda şu taýda bir umuman iýmit dukanyna duran araklar görüp men şu taýda tanışlamyň bir ýerinden soradym da. Şu duran araklar ýasama üýde ýasalan araklara däldir da şular hakykatdanam bir Türkiýanyň öz çakyrda wotlaryna çakyr öndürýän zawodunda resmi ýagdaýda çykarylan önümlerdir öýdýän diýip soramda. Anam ýok diýär da şu taýdaky özümdäki bar bolan maglumata görä umuman bu taýda emeli arak ýasaýanlar köp. Emeli arak ýasalan araklar satýan dukanlar hem köp. Ýöne türkleň özleri gorkanok diýär şonu içmekden. Türkleň özleri gorkanok diýär şonu içmekden arzanrak diýip alýarlar, içýärler, ýöne ölüp gören adam kän ýok. Onda näme üçin birden aram birden zäherli araklar peýda bolup adam ölýär. Şo soragyda çykýar. Şonu maňa şo taýdaky tanjymam düşündirdi. Şo taýda Türkiýanyň özünde emeli arak ýasaýan monopolistler bar, ýani telekeçiler bar. Şolaryň özlerine konkurent ýüze çyksa, şolara bir edip sokup ýani zäherli spirti sokup şondan arak ýasarýarlar diýerler, şondan diýýärler, oňa ýanky adamlar tutsak etdirýärler. Diýip şu pikirimi ne bir düşünmekde men iň soňky videomyň aşagyna Melike lakam bilen kommentariýa diýen bir dinlejim bar. Ana şolam tasdiklap ýadypdyr. 16 ýyl bäri men Türkiýede ýaşadym. 16 ýyl men Türkiýede ýaşadym. Diýip şonu tasdiklap ýanky maglumaty. Şunu ýaly diýerler diýär, türkleň özleri etdirýär şunu. Türkiýanyň öz içinde şu umuman emeli arak ýasaýan monopolistler bar. Resmi çakyr öndürýän, çakyrda bodundan daşary emeli arak ýasap, arlandak satyp şondan baýa milliarder bolup ýörenler bar diýär. Olaram eger kimdir biri ýene de özlerine konkurent bolup urasa, ýani emel çakyr ýasap, arak ýasap satyp ýören bolsa şonu görseler, şonu bilseler, onuň şolary ýok etmegiň uğruna çykýarlar. Onuň ýok etmegiň nähil usuly bar? Şolaň ýasaýan ulanýan spirdini zäherli spirt bilen çalyşyrmaly. Onuň tiltemini uğruna tapýar diýerler. Sebäbi arak ýasaýanlar ýasady etil spirt diýip spirt ulanýar. Ýani bol şol ýanky nemeden, buğdoýdan alınýan
spirt eger men ýalňyş ýanysam aýdy bilerler. Himikler bar bolsa ol zäherli däl, ol medisina spirti, ol ýa-ni dermanhanalarda da bar, ona alyp ulanyp görenler bar. Onu bilen öz ömrümizde ýyskawam gördük, dadywam gördük, bol bir howply zat däl. Onu suwa arabrak ulansaň ol ziyan edip beren zat däl, onu içip berler ýa-ni suwa arda edip. O Türkmenistanda da bizim döwrümizde şol arak gıtçılığı ýa-ni bolon döwürde, käbir döwürlerde adamlar şonu alýardylar, medisina spirtini eleden beleden şu etil spirtini su bilen garip içip berdiler. Şondan esasa arak ýasaýanlar şonu ulanýarlar. Ýöne şoň ýaly ýysly metil spirti, metanol diýip ýene bir zat bar. Onuň ýysy ýakynam bolsa, şoňa meňdeşem bolsa, ol zäherli ol. Olam himýet enagatynda ulanýar, ýene başga maksatlar üçin ulanýar. Onu medisina maksatlar üçin ulanýar. Şoň üçin arak ýasaýandan özleri häzir bolmaly. Häzir bolmaly. Men düşünýän şolar bil kaslaýyn goşýan näler şol zäherli spirti. Demek şolara bir hil ýollar bilen Allah ýoly bilen gelip düşýändir. Ýagny etil spirdiniň ýerine metil spirdini tokýandyrlar. Demek şolar ýaly howpa bolsa, demek şu arak ýasaýandan özleriniň jogap berçiligi bu. Elbetde olar bil kaslaýyn goşmadygan bolsa şol nemäni? Metil spirdini. Ya başga bir zat. Demek siz şondan eklenjediýän, şondan girdejälýän, demek şol ol adam iýmit ýaly bir zat, onu adamlar öz içine gönderýär. Demek şu taýda jogap berçilik bolmaly. Endi ol eğer heleň tutulmagy bilen ol mesele gutarýan röýde Türkmeniň içinde başga da bardyr arak ýasap berenler. Şoň üçin men şolary da häzir şu taýda dinleýänler, şolaryň içinde dinläp oturanlar bar bolsa, şolara aýratyn duýdurasym gelýär. Siz şondan eklenjediýän bolsaňyz, men ondan eklenç etmäň diýmäge de ýagdaýym ýok, edin diýmäge de ol öz işimiz. Ýöne ol adam janyny howpawandyr, ýa-ni o siziň ýasaýan önümde. Şoňa gaty siz jür bolmaly. Şoň hiline alýan spirtiniň ulanýan önümüňiň hiline gaty teretap çemeleşmeliňmi siz? Bolmasa siziň önümüňizden onlarça, yüzlerçe adam ölüp bilýär. Ana men bar aýtşak bolýanlarym, duýdurjak bolýanlarym şol. Ýene infermel täzeliklerden biri men Siriýada näme bolup berdilen soragyň jogaby. Bilşiňiz ýaly dekabr aýynda Siriýanyň epesli bölegini dünkü ganajoklar aldy. Bizine soňky gepleşigimizde şo barada aýratyn gurrun edip geçdik. Kim dinlemedik bolsa, şo biziň geçenki gepleşigimizde dinlesen kim olar, ki näme güýç geldi? Muhammed al-Julani diýilýän adam kim ol? On dünkü odalky eden işler nämelerden barat? On teoregine adamlar näme hili işler etdiler? Olar hakyky ganajok terrorçylar. Ol adam ilki Al-Qaida'da boldy, soň IGIL'de boldy, soň öz ýaşyna bir ýa-ni Aşşam diýip burama döretdi. Soňam geýimini zadyny imijini çalşaran bolup ine ýa-ni öz kuratorlarynyň görkezmesi boýunça birazjyk başga imije giren bolup olaryny aktivistlere urullar, opozisyonerlere urullar da tähel şu wagtyň içinde ana paýtaht Damask'a matwallar birden beýlek şäherler batwallar ýöne dogry Siriýanyň hakyky resmi territoriýasyna dogry kontrol edip bilen oklar we belli bir böleginde odal gaýdyşmy ýaly Amerikan harby bazalary yerleşýär. O territoriýalarda da Kürtler hereket edýär. Kürtlerin esasy yerleşýän ýerine bular aralaşyp bilen oklar. Amerikanyň özleriň goýýaran oklar gelmediýär, oturýarlar. Ve bular günwataryň oýunçoklary bu häzirki gelen güýçler. Terrorçylar bu gan boljaklar. Ne? Ben odal duýdurşym ýaly. Men aýtdym, birazrak garaşyň, indi biraz garaşyň görersiňiz diýdim. Bu adamlar ol boyun deretine giren möjekler. Ýa möjeklerini möjeklüklerini ne gorkady uruldylar. Düýnüne çağa diýmen, aýal diýmen, ol Kürt diýmen, Hristiýan diýmen baryny gyryp gören bu ganajoklar özlerini erkedi bilmeýärler. Olaryň maksady näme? Olaryň maksady İslam halifatyny döretmek. Olar odal başda gelenlerini şo taýda hereket edenlerini. O taýdaky adamlaryň agla basyp ol Siriýanyň raýatlarym. Däl ol. Ýygynydan olar o taýda Arap ýurtlarynyň başga ýurtlardan gelenlerim bar. Olar postsovet ýurtlarynyň, Merkedaniýadan baranlar bar. Hatta Türkmenistan'dan baranlar var. Indi bular näme edip berler? Indi bilen edip beren datlary nämeden barat? Indi bular ne şu al-Julani diýilýän ne bu juhud atly, bu juhud atlydygynyň aýdýany ýa-ni siýasatçylar bar diýip geçen gepleşigimizde de bu hakyky juhud adyna çenli biz okap berdik şu barada.
Daniyeli siýasatçylardan käbirlerden aýdyp oturýarlar. Bir barıp Izrail'in öz içinde telmal gaýdan ýürüýte bir hakyna tutulan tutma, ýagny özü asly Siriýala moýsa şo taýly jöhüt diýip aýdýanlar bar. Bolýan bu mesele täm diskussiýa öýdýän mesele indi bu esasy edip beren zady näme? Bir barabar mana indi hökümet ýolbaşçylaryna, hökümet wezipelerine bir giden adamlar belläp başlady. Olaňam käbirleri daşary ýurtdan gelen raýatlar bolşykka. Indi olar näme dip daşary ýurtdan ştaýda aýdylyşyna görä, Türkiýeň bir habar teýişlerinde şo diýe umuman harby goşun ýolbaşçylaryna bellenen adamlardan 7'si yabancılar diýen, yabancı jihadçylar diýen, bunu aýdýar jihadçylar. Indi olaň içinde iň täsinleri Türkmenistanyň bir goşun ýolbaşçy wezipesine bellenen adam bar. Ine şo arada da şu Rudaw habar agentligi maglumat berýär. Ine şo wezipe bellenenleriň içinde kim o Türkmen kim? Hem ýanky 7 tane adam diýilýän kim ol adamlar. Ine şu da Türkçe ýazylan elbetde. Men onu terjime okap bereýin. Ine şolaň şol Hayat Tahrir Aş-Şamyň agdalary. Şol 7 adamdan biri indi bir harby näme bellenýär. Goşun ýolbaşçylary hökmünde bellenýär. Kiçirek wezipelere. Indi şol bellenen daşary ýurtly. Harby ýolbaşçylardan biri Arnavutlu diýär. Arnavut bolanma Albaniýa bolýar da. Terjime etsek Albaniýa lekin biri Türkmenistan lekin biri Gunnowar Türkistanly bolanma ýani Uýgur Awtonom Respublikasy goýdanyna tutulýar Hataydaky. Ondan Ýerdaniýada Siriýanyň goňşy ýurdy. Ondan Fasy Marokkaly, birem Misirli. Indi ýöne şu taýda şu maglumaty taýýarlan awtorlar ýalňyşya aşakdyny düşündürüş berýärler da. Indi ýekeme şolaň atlaryny tutup geçýärler. Atlaryny tutup geçenlerine Türkmenistanly adamyň Türkmen adyny berýärdi, o diýe Türkistanly diýär. Aşakdanam Doğu Türkistanly ýene biri bar diýär. Oturum tek bu taýda ýalňyşya, näme üçin ýalňyşya? Ýa-ni Gunnowar Türkistanly, ýagny Çin watandaşy diýär, Hatay watandaşy diýär, birini ýazýar. Bolýa, ol düşünükli, ol ýanky Uýgur Awtonom Respublikasyndan, Hataýyň. Ýöne Abdulaziz Dawud Hudaýberdi diýilýän adam, o Türkmenistanly bolýar, oňa adynam Türkistanly diýip berýär. Adam lakamy bar eken, bu terrorçylygyň içinde ullanýan lakamy Ebu Muhammed Türkistani diýär. Türkistani diýip lakamy bolan üçin onu Türkistani ýokarda Türkmenistanly diýip ýazyldy. Türkmenistan ödem Hudaýberdi bu ady. Dawud Hudaýberdi. Abdulaziz Dawud Hudaýberdi. Indi şolar ýaly ýan gaýdyşym diýär, indi bulara näil wezipe berilipdir? Men häzir okap bereýin, şolara berilen wezipeleri okap bereýin. Ýanky Abdulaziz Dawud Hudaýberdi diýilýän adama Türkmenistanly watandaşymda general çyny beripdir. Brigada generalliğinin wezipe beripdir. Ondan ýanky Hataýyň Uýgur Awtonom Respublikasyndan gelen ganojok Ömer Muhammed Şifetçi diye lakama Muhtar Türkü terrorçylaryň içindäki lakam. Olan brigada generalliğinin wezipeni alypdyr, ýani general çyny beripdirler, resmi çyn. Olar terrorçy bolup berýär, bularda hiç wezip ýanky çyn ýok, harby çyn. Ya general, ya polkovnik, ya mayor diýilen ýani. Bularyň resmi wezipe berýär, bularyň ýanky goýunlaryna giren böjekler diýdik da. Indi bular resmi wezipeler almaly, özlerini halkara derejesinde kabul edilen standart boýunça, norma boýunça atlandyrmaly wezipelerini hem çyny hem beradym. Indi ýanky Hataýdan gelen Uýgur asylly terrorçy ganojaga da general çyny berilipdir. Ýanky näme tarapyndan? Abu Muhammed Al-Julani tarapyndan. Ondan Albaniýaly raýata polkovnik çyny beripdir. Oňa ady Abdul Semriz Başary diýär. Ondan Täjikistanyň raýaty bar. Bulan içinde Mevlan Tirsun Abdul Samet diýär. Oňa da polkovnik çyny beripdir. Ondan asly Misirli bolan Al Muhammed Abdul Baki diýär. Ýanky 7 tane daşary jihadçylaryň biri. Oňa da polkovnik çyny beripdir. Ondan Ýordaniýaly
İbn Ahmet Hariri diýen adama ganyoljoga da polkovnik çyny berdi. Ina umma şular ýaly. Şoň üçin ina Türkmenistany biziň watandaşymyzdan ana şular ýaly brigada general wezipesini eýlepdir, ýa goşun ýolbaşçylarynyň gataryna ana ýa-ni Murat Gurban aýdýar, aktivistler geldi diýär-de, aktivistler häkimiýeti eýledi diýär, bar wezipe soraň, debeten gowlunlaryň bir berip tälim amam alyp bilersiňiz. Dostlaşyp bilersiňiz. Araky men geçen gepleşigimde görkezden olup Tacikistanyň Özbegistanyň ýa-ni İdlib şäherine ýaşap beren ol haramdady ba, ýa-ni biziň aktivistlermede de wagt etjek bolup finanse edip ekrana çykyp TikTokda çykyş edip beren. Ol özüniň terrorçylygyny gidläp oturan, ýa-ni jihatçydyk. Ol her ýerde çykyş edenne özüniň ha şu meni İdlib şäherine oturýar, biz inşallah halifat dörederiz, näme deriz diýip özüniň ideýasyny aýdyp otur. Ona mina Murat Gurban soň men gepleşigimden eşitipdir, ýa-ni şoň terrorçy diýip men atlandyranmy da, ýok terrorçy diýip onu görkezden o diýe blogerçy diýe. Bloger diýe. Indi bu Murat Gurban indi blog ýa-ni terrorçylardan, dünkü ilçilerden bloger ýasap otur da. Onam näme üçin diýe? Men onuň sebäbini aýtdym, size düşünen bolsaňyz näme üçin diýen. Murat Gurban'ın özüni alyp barýan ideologiyasy şoňa aýyp gelmeli, hereketi şoňa aýyp gelmeli. Şoň üçin indi bu hemme terrorçylardan hem aktivist ýasamaly, bloger ýasamaly bir zat etip görkezmeli. Şonu ýalet görkezmeli. O meselede soň biz aýratyn gelersin. Indi yeni bir alada döredýän zat bar, bu Aljulany, bu Ganoljogyň toplarynyň döredýän syýasat hökümetiniň indi bu hökümeti ele allar. Indi Siriýadaky bir aňly düşünjeli, bilim sowatly adamlar alada goýan zat, bular okuw programmasyny üýtüp başlapdyrlar, üýtüdipdirler hem intak ýene geljekdir, üýtüderler. Hem şo arada Britaniýanyň BBC habar agentligem habar berip otur. New Syrian government schools curriculum changes spark concern. Ýagny Syriýanyň täze hökümetiniň okuw programmasy diýe aladalaryň ýüze çykmagyna getirdi diýär-de. Indi bular näme diýär? Bular şol Başar Asadyň döwründe dünýäge okuw programmasy bolan, dünýäge okuw programmasy. Başar Asad näçe ganojak ýa-ni diktator diýilip atlandyrylsa da, şoň döwründe ulanlyk gelinen orta bilim üçin ulanlanan okuw programmasy, ýokary bilim üçin ulanlanan okuw programmalarym halkara standartyna laýyk gelýän okuw programmalar adamlar. Halkara standartyna. Indi bular näme diýär? Indi bular näme diýip başlapdylar? Bular şerigatlaşdyryp başlapdyrlar okuw programmalaryny. Indi mundan ozal indi käbir misallar getirýär. Bular hemme zady jikmejik aýdyp oturan okýandan men gödöňe getirýän indi. Bular şerigatlaşdyrjak bolsalar, bular gaty köp zady üýtüden bolmaly. Üýtüdip başlandyrlar. Ýa-ni häzirki üýtüdilen zatlaryň içinde nagdalyp geçilýän zat näme? Agdalyp geçilýän zat, mysal üçin watanyny goramak. Ýagny Siriýanyň watany hataplayan adamlar watany goramak diýilen düşünjäni öwrenenlerini bularny Allahy goramak diýip almaly. Şonu okuw programmasyna giripdirler. Watan sözüni Allah bilen deňeşdirmeli. Ýagny watan ugrundaky göreş diýilen söz hem Allah ugrundaky göreş diýen söz bilen çalşyrypdyrlar. Nöwdüňiz gödöňe getiren adamlar Siriýada ol hemmesi musulman däl, otayda. Otayda Kurtlar wa, odal kaýdyşmy diýen Yezidiler wa, otayda Hristiýanlar wa, şolaň hem çağalary indi şu okuw programmasyny goýunça okudylmaly. Olaram biz watanymyz diýen söz ulanmaly, ýani watan goragy, ýa watan söýgüsi diýilen söz ulanmaly, lälen olar. Allah goragy, Allah söýgüsi diýilen zat ulanmaly. Ine bular näme geldi? Ine men duýduran zatym. Ine o akwal tapar diýilen ol, ýa walalela oturan, ýa syýasatda düşünmeýän adamlaryň düýün kaýda oturan zatlarynyň ine ters bolup çykjakdygyny men aýtdym. Ine hem şo zatları biz görüp oturýarys. Ýani aýdaly okuw programmalaryna şu çakaçenli evolüsiýon teoriýa diýilen, ýani Darwin'in evolüsiýon teoriýasy diýilen adam öwrenilýär. Şeýle. Hatda Başar Asadyň hem döwründe öwrenlik gelinen bar. Ol gadagan edilmelimi? Ýok, ol gadagan edilmeli däl. Ol bir alternativ versiýalaryň biri ýokman ulan aýmaly. Ol gaty dinden meşhur teoriýalaryň biri. Indi bular näme edipdirler? Bular şonu dolu gadagan edipdirler de şoň ýerine. Adamzat birinciden şol ul partlaş diýilen düşünje we älemde, we älim diýilen adam öýle göränni älemde ul partlaş diýilen bir düşünje bolupdy, bir zat bolupdy, bir hadise bolupdy da şondan ondan maddi elementler ýaýrap planetalar, galaktikalar emele gelipdir, döräpdir, netijede soňunda canlarlar, ýagny yer planetasi emele gelipdir, soň canlar ýüze çykypdyr. Indi
bolýa bu taýda dini ýukdaýdalardan teretseň, şerigatyň garaýjy bilen teretseň, oň aňyrsynda hukman bir hudaý bolmaly, Allah Taala bir zat bolmaly, öz-özünden hiç zat döräp bilenok diýerler. O taýda da mantyk bar. Öz-özünden boşlukdan hiç zat döräp bilenok. Ýöne alan etdiň sen diňe şerigatyň ýa-da Kur'anyň garaýşyny mektep programmasyna salmaly, galan emme variantlary, versiýalary, garaýşlary inkar etmeli diýilen zat ýok. Hristiýanlar muňa nähil teretýär, ateistler muňa nähil teretýär. Bular bolýa şo arada dürli düşünjeler bar. Näme üçin sen alan etdiň diňe islamyň ýa-da Kur'anyň nemesini salmaly, galanlaryň hemmesini öwredilmegini ýatyrmaly. Näme üçin öwredilmegini ýatyrmaly? Ine şular ýaly garaýş bar, bular ýaly garaýş bar diýip hemme versiýalary sen çağalara ýa-da jaýlaryň studentlerine, taliplerine öwretmeli. Bular näme edipdir? Bularny şol hemme teoriýany ýatyrýarlar da, hemme teoriýany ýatyryp näme diýerler? Ina şolaň bilim ministri, ina şoň inisiatiwasy bilen bolup beren zat. Bular näme diýär? Ýok diýär, şol Kur'anyň aýdyşy ýaly 7 ýerden toprak alınıp adam ýasalypdyr diýär. Da mawtumula tamdygyň boşlugynda bar. Ýani namuny şan mawtumula açdyň ýerden hiç kimse bilmeýär bu sırdan. Toprak alıp 7 ýerden adam zady kılar boldy diýip ýani Allah Taala, Hudaý Taala 7 ýerden toprak alıp adam ýasandygyny ýakynlaky şu Kur'anyň aýdylýan ideýany boşlugynda salypdyr. Bilam ýani mawtumula tamdygyň islam dinini öwrenip alan zady şonu öz boşlugynda salanlar. Ýöne 7 ýerden toprak alypdyr diýmekle şoňa gün manasyna düşünmeli. Ýani gum alypdyr, 7 tane planetadan gum alypdyr ýa-da ýer planetasynyň 7 ýerinden gum alyp adam şeýdip palçykdan ýaapdyr diýip şo düşünje uýum bolmaýa-da has giňişirek beretmeli. Hatda 7 ýerden toprak almak diýmekle özü hakynda da hatta dini taglimatlarda da türlü düşünjeler bar. Mesela şu menine Buddizm, Hinduizm öwrenip gördüm. Gadymy Hindilen gadymy Veda edebiýaty diýilen Gurhan döremek kamyndan müňlerçe ýyl odal dören edebiýatlar bar. Şonda ýani 7 ýerden toprak almak diýilen düşünje şolarda da bar. Ýöne olar näme düşündirler? Olar umumyň maddi barlygyň düýbünde durýan umumlaşdyrylyp alynan elementler toplum diýip bir zat bar, düşünje toplum. Olar any şonu ýedäp bolýar. Ýagny toprak diýip bir zat alýarlar, olar toprak diýilen düşünjeň içine kimik elementler girýär. Olar şonu ýa toprak diýilen düşünje şundan ibaret diýär. Ýagny toprak, ondan su, ot, howa, efir, ego, hem adamyň ruhy. Ine şunu adam ibaret edýän şu zatlar diýip düşündirýär. Ýöne ol simboliki jemlenen görnüşi. 7 toprak ýa-da 7 element diýilen zadyň özi. Olaň öz içine de ýani bir giden elementler girýär. Indi men diýjek bolýanam bir ýöne gyýkaçyp men diýjek bolýan adam ýani Kur'anyda da agdalanma 7 toprak diýilen zadyň özüne mysal üçin toplar sufizm taglimatyna uýanlar, şonu öwrenenler. Olar başgaçarak düşünipdirler. Olar gum diýip düşünmeliler ýa toprak ýa lay diýip düşünmeliler. Oň içine bir başga düşünjeler ýerýär diýip özlerçe şödüp beripdirler. Intak bu meselelerin men çäderlikler gepleşiginde bir içine öwrenjek görüp ýa nemeçe köp duramok analiýerler. Ýöne gyýkarak ýatlatjak bolýar. Şonam bir taraplaýyn almalylar. Ýagny ol Kur'anyň aýdylan sözüň manasyna görä ýa musulmançylyk içinde hatta soğukçılık içinde Müslüman taglimatyny kabul eden filozoflar, felsefelerçiler içinde de dürli garaýşlar bolupdyr. Näme üçin onu alaq etdiň ýok. Diňe bir taraplan öwrenmeli, şerigatda şeýle düşünýär, şondan başga zat bolmaly, şonu okuw programmasyna salmaly. Näşde bir giden zatlara diýilip geçilýär da, ýagny şol üýtüdilen nemelerine. Ondan bularny indi bu ilim sowgat meselesi tarapy. Gene indiyan kubul alcılan diýilen organ olacak wa. Ol özüniň hereketlerini de hatta resmi buluşuklar geçirenle de indi bu ýanky şerigatyň düzgünni eýermeli edip bir nusxa görke diýär. O näme nusxa? Mesela şu ýanwar aýynyň başynda 3 ýanwarda Ýewropa ýurtlarynyň ikisiniň daşary işler ministrleri alcılan bilen buluşuk geçirdi. Fransaň daşary işler ministri, biram Germaniýanyň daşary işler ministri göni Siriýa baryp Damaskda şol ýanky Muhammed Alcılany bilen buluşuk geçirýär bolan näme diýär? Şol Fransaň daşary işler ministri erkek adam oňa elini diýär. Emma Germaniýa daşary işler ministri Annalena Baerbock diýilen baýal maşgala elini uzatdy. Görgülem kapitalyna gelip dur, soň hatda şeýdip elini ferk galýar.
Niye bana diye salam vermedin diýen ýaly. Olam elinde Amerika ýanyna erkek adama o diýip bana uzadan o geldi. Bu üstesine şu wakadan soňra bularyny gepleşip geçirýär. Şo geçirilen gepleşigiň suratlarym şu Siriýanyň öde resmi habar agentliklerine ýaýradylarna, ýagny bular kontrolly edýän, şu ganozjoklan kontrolly edýän hawa ferişdelerine, görkezlerine şu aýal maşgalalan ýüzleri blur edip görkezler. Ýagny ömürlendirip görkezler. Näme şaýda heredin? Ine ýanky anlalyna berbek otyr, oň ýüzi ömürli, gapdalyna ýene bir otyr, bir aýal maşgala. O terjimeçi, bu taýda da bir terjimeçi otyr. Olaryň aýal maşgala bolan üçin şolary ömürlendirip görkezýärler suratlarda ýa ekranlarda. Näme üçin? Ne bu taýda gapdalyna seredin ýene bir surat. Ine bula Fransiýanyň daşary işler ministrligi, bulam Siriýanyň daşary işler ministri bolmaly, ýa-ni ganozjoklarň biri. Ortalykda da ýa Germaniýanyň daşary işler ministri annalyna berbek durmaly. Şoň suratyny ömürlendirip görkezýär. Ýa-da başga bir duşukda. Ine şu taýda da seredin. Ine ýa-ni daşary işler ministri, Germaniýanyň daşary işler ministri. Bu taýda ýene bir aýal maşgala dur. Bu taýda da bir aýal maşgala dur. Üçüňiň hem ýüzi ömürlendirilen. Hatta aňyra erkek adam dur, oňam bilelikde ýüzüni ömürlendiripdirler. Emma erkek adamdan ýüzleri görünüp dur. Näme üçin şunu şey dilýär? Şol ýanky ganozjoklarň düşünjesine görä bir şeriata garşy gelýär aýal maşgalany diňe nijabyň aşagyna görkezmeli. Nijap nikap goýmaly. Nikaply bolmaly. Olmaz sizin ýüzüňizi görkezme hakyny ýok. Biz onu görkezip biljekler ekrana. Biz telewiziýamda, telekanallarymyzda görkezjekler. Size adam değerliyle manyda, yani bizim öz ýüzümizi görkezme hakymyz var. Emma sizin ýüzüňizi görkezme hakyňyz ýok diýär. Qur'anyň haýsy aýatynda başyl. Aýal maşgala ýüzüni açmaly ýaly. Dokmanjo nikah bolanmaly. Diýip bamy. Bawada görkezin. Bawada görkezin. Inni onda bir öýlerini gollap oturan Ýewropa ýurtlary bular gollap oturyp ganozjoklar. Biz aýtdyk bulary oýunjak ýaly ulanyp öz maksatlary üçin ulanyp berler. Ýöne şol şolary oýunjak ýaly ulanyp beren döwletler bilen resmiýetler bilen hem duşuk geçirenler bilen emetjek. Şeriatyň ödüldigini boýunça kaýdalar boýunça etjek. Onda sen duşuşma. Nikapsız aýal maşgala bilen gepleşmeli. Eger senden şolary ýaly düzgün bar bolsa, onda sen gepleşmeli. Gepleşme. Eger olar ýaly islamyň Wahhabizm, görýärmi bu Wahhabizmiň nemesi boýunça gidýär. Ene öňüm aýdyp gelýän ýene gaýtalyjak. Bu haramzadalaryň beýnesinde islamyň ýöne bir modern, bir islamyň bir progressiv düşünjeleri ýok. Islamyň iň bir adam kärçilikdir, ýani adamlaryň hem hukuklaryny elinden alýan ideologiýasy bar. Bular şonu ornaşdyrjak ýuwaşlyk bilen. Şo ýol bilen bar. Başta da bular ýa-ni cihat diýilende da çykanlaryna, şo maksatla çykan adam. Eger şolar ýaly bolsa, onda sen näme etmeli? Onda sen telewiziýanda ulanma. Ulanma bolsa dünýäň häzirki zaman teknologiýasy, ol şeytanyň oýunjaklary diými? Ulanma. Daşary ýurdun resmiýetler aýal maşgalaryny asla kabul etmeýär, ýüzü açyk bolsa. Hemmesinden talap edenler. Sen nikap beýdi. Turunjok geýdi. Şonu talap et. Ona aýdan ok, ýok, bu haramzada onu etjekdir. Gepleşip geçirjek. Kabul etjek olar mihman hökmünde. Oturjak kapitalyny ýene suratyny görkezjekler. Üstüni bulaşdyp görkezmeli. Ine nähili ýol bilen gidip barýar. Ine şolaram ýene de men gaýtalaýan. Bizim köp san aktivistlerimiň pikiri ine şol adamlar progressiv pikirli opozisyonerler hem aktivistler. Şolary gollap bermek üçin baran ganozjoklar ama internetde çykýan bu Yunus diýdi, ýa ýene ýa-ni Faruk diýdi, özök asylly täjikmi, ýa täjik asylly özökmi? Ýa-ni olaram blogerler diýip adlandyrjak Murat Urgan ýalyny boş gelleler. Ýönelik edilýän zatlar. Ýöreýte instruksiýa boýunça edip oturýarlar şo zatlara. Ine bulam nowatdaky ünfermeli halkara derejesinde bolup beren wakalaryň biri Türkmenistana nähili bu awanlyryp biläjek, ýa awanlar ýani hukuk bar. O arada öňkaýdyşym ýaly aýratyn bir gepleşikde durup geçer. Hormatly izleýişler, Azat Türkmen kanalymyza ýazylmak, onnaky videolara like koymak, hemem şol videolaryň aşagyndaky jaňjagadyň şekiline basmak arkaly siz kanalymyzyň reytinginiň ýokary göterilmegine ýardam edersiňiz.
Inni Trump'ın inaugurasiyası bilen baglanşyk mesele diýär. Trump inni resmi prezident. Ol ikinji gedeginde Amerikan Birleşik Ştatlarynyň prezidenti bolýar. Inni Trump'ın gelmegi bilen ýagdaý düýpli özgörjekmi? Oň alamatlary barmy? Nähil täzelikler barmy şu Trump'ın gelmegi bilen? Gelin öňü odaly bilen ýa-ni Trump'ın şu ýyla geçip barýan hepden birinji güni ýa 20 sene bolan inaugurasiýa dawaratyna serederiň. Inaugurasiýa dawaratynda näme edilýär? Öwedek olarky prezidentlerden tapawutlukda inaugurasiýa dawarasy şol kongresiň köşküniň içinde gurulýar. Adatça inaugurasiýa dawarasy kongresiň köşküniň daşynda şo köşküň öňünde adamlaryň yüz miňlerçe adamlaryň şo taýda durup tomoş etmeklerine mümkinçilik döredilip geçirilýärdi. Bu gede köpçülik çäreleri täwäpli kongresiň binasynyň içinde gurulýardy. Ony Trump'ın ýa-ni tarapdarlary, egindeşleri howa şertleri bilen baglaşdyrdylar bolýan. Howa şerti bir mümkinçilik döretmek diýerler. O diýen howa neme bulaşýan bolmady, howa o diýen bir howa bolmady ýöne umman howpçylyk şäherleri bilen düşündirilýär. Şu inaugurasiýa dawaratynda näme edilýär? Trump'ın ýa-ni Trump'ın vice-prezidenti orunwatary James Vance diýilen neme ýa-da ilki neme berýär? Kasam içýär. Yani konstitusiýanyň düzgünlerine eýerip Amerikan halkynyň döwletiniň bähwi düşüni iş alyp barmaklyga kasam içýän ýörüýär. Kasam makasamyň tekstini ýa-ni bu orunwatary kasam edenne ýokurtudyň başlygynyň orunwatary neme diýär? Kasamyň tekstini okap berýär, olam gaýtalaýar. Trump ýa-ni prezidentiň özi kasam içenne ýokurtudyň başlygy şo kasamyň tekstini okap berýär, Trump ýa-ni prezident gaýtalaýar. Ne şu taýda Trump'ın gedegi, Trump tag elini galdyryp, şoň ýa-ni kasamy okap berýän ýokurtudyň başlygynyň her bir sözüni gaýtalaýar. Ne gaýtalapdy şoň tekstini. Ýa-da ol gaýtgalyk tekst ýa-ni ýankaýjymy diýäli, men Amerikan Birleşik Ştatlarynyň konstitusiýasynyň normalaryny, düzgünlerini eýerip, şoňa hormat goýup, Amerikan halkynyň hem döwletiniň bähwi üçin iş alyp barmagy kasam edýärin diýär. Ana iň sonunda da elinde siyani ştaýda bir ünfermeli hatta şu kasam içenne elini adatça şu ine ayalı var, ayağı Milalinin eline İncil dur. Şu İncil'in üstüne koymalı. Orunwatary James Vance İncil'in üstüne elini koydu. James Vance'ın ayağı ve maşgala İncil'ini getirip tutup durdu. Olam elini koydu. Inni Trump'ın ayağı Melania. Olam İncil'i getirdi. 2 tane İncil getirdi. Aşağıda şu eline tutup duran aşağıki İncil. Özde uruna 1861-nji ýylda Abraham Lincoln diýen prezident kasam içenne kasam edende şol İncil'in üstüne elini koyup kasam edipdir. Şolam kongresiň arhiwinde saklanýar. Şol şu prezidentin öz haýyşy boýunça, Trump'ın öz haýyşy boýunça şol neme getirilen. Şo İncil. Üstünde de Donald Trump'ın maşgala İncili bar. Olam 1955-nji ýylda şu Donald Trump'ın enesi tarapyndan goýulypdyr. Öz maşgalalaryna towgat berilen İncil hatapdan. Yani şu bardak maglumaty men okam soň aýdýanna. Inni Trump bu nämäni İncili getirdi ýa. Ayaly getirip ýanyna da durýar, ýanyna durýar, emma Trump şol İncile, şo İncillere elini üstüne goýmandyr. Şoňa da ünferdiler. Näme tora bizde çykýar? Näme üçin Trump üstüne ýa-ni elini İncile goýmady? Ödem Hristiýan hatapdy. Orunwatary goýdy, ine arkasynda dur, orunwatary şu James Vance. Emma Trump'ın özi İncil'in üstüne goýmady elini kasam edenne. Ine eli şu näme İncil'in üstünde däl, ine dur 2 tane İncil aýalynyň elini İncil'in üstüne goýany. Şoňa da ünferipdirler. Ýa-ni nemeler, habarçylar ünferdiler. Bir giden şaklamalar bar. Indi Trump prezidentlik wezipesine özüni Hristiýan bir din Hudaýa uýan adam hökmünde alyp baryp bilmejekdigini düşünýär. Ýagny sen günäde edip bilýän, sen için Hudaýyň öňünde beren sözüňe garşam edip bilýän. Şoň üçin men Hristiýan dininiň ýa-da Hudaýyň adamdan gurulajak däl.
mukaddes kitabın üstüne elimim goýjak däl. Men öz adımdan kasam etjek. Belki men dine de karşı giderim. Hudaýa da karşı giderim. Öz imanyma da karşı giderim. Täbii prezidentlik wedipeti. Bu taýda her zat etmäge mejbur bolýan diýilen düşünjeden uralanlar diýip düşündirýärler. Käbirler düşündirýär, käbir konspirologlar aýdýar. Trump diýär şo Abraham Lincoln injillip getirilen injili anamy ýok. Täbii şo taýda saklanýan injiliň özüniň. Odal başda şol Abraham Lincoln tarapyndan ulandan injil miýada, on ýerine başga bir injil goýulyp, ýagny şeytany injil diýilen düşünje bar. Ýagny şeytanyň injilliğiyle hem düşünje bar. Şonu şeytançylar ulanýarlar. Yani benim injilimiz diýip atlandyrylýan ulan öz injilleri bar. Onuň içindäki düzgünler düýbünden başgalardyr. Şoň üçin Trump onu açyk görüp barlap durmaga belki wagty bolan nädir? Şo getirilen kitabyňam hakyky şol asl nuskadaky bolan Abraham Lincoln tarapyndan ulandan injilligine şu gözüniň bolanlygy üçin şoň üstüne elini goýan däldir diýip düşünýär. Her ýerde nemeler bar? Umman ýöne gazykly tarapy, gazykly zat. Täbii geçen gedek 2017-nji ýylyň ýanwarynda Trump şular ýaly kasam içenni 2017-nji ýyla kasam içenni onu injiliň üstüne elini goýdy. Şoň suratam dogry. Şu taýda iki tane injil dur. Ýöne şu taýda şu Abraham Lincoln'yň injilli pasapdan ýa ýöne şu taýdaky jilti bar. Ýanky şu videodaky görkezlen injiliň jiltine laýyk gelen o meňdeşdäl. Meňdeşdäl. Şoň üçin benim ýokartynda kam başga injil. Şoň üçin ýanky ýalhoraglar ýüze çykýar. Ondan hem şu taýda bir täzin maglumatlar bar. Şol umuman ilkinji gedek şu injile elin goýup kasam etmeklik düzgünü umuman Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ilkinji prezidenti George Washington'dan gaýdýar şo diýip aýdýarlar. Ýagny 1789-njy ýylda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ilkinji resmi prezidenti bolan George Washington kasam edilende şo wagtda aktamda kitap ýanky injil tapmandyrlar. Ýagny bir umuman köpçülikden ulanýan injil tapmandyrlarda näme edipmişinler? Masonnyň injilini getiripdirler. Ölerim şu taýda şu makalada da aýdylýar. Oly klasik bir näme hristiýançylyga degişli diýip bolup ýören injillerle masonnyň injilliýär. Onu bolýar masonlara diýmekligem ýani şol körgü güýçleriniň bir topory. Şolara degişli injilem şu wada çennem saklanypdyr şo George Washington'un elini üstüne goýup and içen, kasam kabul eden injilini şu adam şol kongresiň binasynda arhivinde saklaýarlar. Indi onam indiki prezidentler öýler haýlýar. Haýsy olarky prezidentlerden haýsynyň ulanan injiliniň üstüne elini goýýaslar gelse şonu haýlýarlar. Şol sonra ýüze çykmalymy? O side tapawdy näme şo bir injildir dädi. Demek şu taýda tapawut bar, ýani kaýdyşymy diýäli, şu George Washington diýilen baş ilkinji prezidentiň elini goýan injili masondan injili bolan bolsa, demek onuň içinde ýazylan zatlar bilen adaty ulanýan desur bolup gelýän hristiýançylyga degişli klasik beýleki injillerden tapawuty bar bolmagy. Tapawuty bar bolmagy. Şoň üçin belki taýlandyrylar. Şoň üçin görýänmi? Ýani Trump geçenki gedegem kasam kabul eden 2017-nji ýylda kasam kabul edende de şol Abraham Lincoln'yň injilini getirin diýipdir da. Şoň üstüne elini goýupdyr. Bu gedegem şonu getirýär. Ýöne ýanky görkezimi diýäli, jiltiniň renkinde de şoň örtügünde de tapawut bar. Indi ýanky masonnyň injiline kimler elini goýupdyr soň? Masonnyň injiline Jimmy Carter diýen prezident elini goýup kasam edipdir. Soň Eisenhower diýen prezident kasam edipdir. Şoň üstüne elini goýup, ondan Warren Harding diýen prezident, biram George Bush. Hut şol masonnyň injili, ýagny George Washington tarapyndan ulanan injiliň üstüne ellerini goýup kasam kabul edipdirler. Indi injiliň üstüne elini goýman kasam eden prezidentler bolup durmy? Ene şu taýda makalada iki tane prezidentiň ady agdalýar. Ýani 1901-nji ýylda 1901-nji ýylda Theodore Roosevelt kasam edenne umuman injil ulanmandyr. Hatta injil getirtmendir. Şu kasam edilýän ýeri. Men konstitusiýa kasam etjek diýipdir. Konstitusiýa elim goýup, şoň öňünde kasam etjek diýipdir. Biram John Adams diýip prezidentler bar, ýa ikinji prezident. Olam iki gedek prezident aýlanýar. George Washington'un möhletinden idýany şol John Adams bir gedek prezident bolýar.
Soňra 1825-nji ýyly 2-nji gedek prezident bolanna kasam kabul edenne diňe konstitusiýany ulan. Ýagny injil getirtmän. Diýmek injil ulanmanam kasam kabul edýän ekenler. Umuman geçmişde bolan ol. Ýöne soňky döwürlerde umuman injillen ýüdegürüp kasam kabul edýän prezident bolmandyr. Indi şu edek şol umuman ýa-ni Donald Trump'ın injilin üstüne elini goýmazdygy ýa-ni ýaly käbir sorawlary döretdi. Bir giden ýa-ni versiýalar döretdi şoň ýüze çykmagyna. Bu taýda da pikirlener ýaly. Esas barmy? Esas bar meň pikirimçe. Sen näme pikir edýäň şu mesele boýunça? Indi Trump wedipäni eýelen wadyna bir giden permanlara gol çekdi. Edil şogun, şo pursat, ýagny şo ýaňky dabara geçýär, inaugurasiýa dabarasy. Edil ýani Joe Biden'ın 140 golay olalky permannyň güýjüni ýatyrýan täze permanlary kabul edip Trump bir giden permanlara gol çekdi. Indi on täze gol çeken kararlaryň permanlarynyň içinde Trump'ın ýa-ni Biden'ın döwründäki nähil düzgünlere garşy gelýän, ýa-şo düzgünleri ýatyrýan täze permanlar bar. Olaň hemmesini agdak geçmek mümkin näme oga bir giden gaty köp. Şo barada Günwataryň köp habar işleri maglumatlara yerleştirdiler, ýöne umumrak maglumatlar berdiler. Şu taýda BBC habar agentliginiň makalalarynyň biri, Edil Show'un çap eden makalalarynyň biri "What Trump has done since taking power." Ýagny Trump şol prezidentlige eýe bolandan bäri nähili täzeçiligi ýoly goýdy diýýär. Indi şu taýda da şu Trump'ın gol çeken ilkinji permanlarynyň käbirlerine analiz berdi. Ol permanlaryň esasy permanlar nähil permanlardan ibaret. Ine şolardan men käbirleriniň umuman başardığımdan terjimelerini okap bereyim. Mümkin değil hemmesini agdak geçmek. Ýöne iň esaslaryny agdak geçmeli bolsa. Nähil ýetişlik bir ýani Trump. Ödem gene gelmeýän. Edil şoňuň özüni ýa-ni kabul eden permanlaryň nähil nemelerden ibaret. Düzgünlerden. Öňü bilen günörte tergid ýapmaly edip perman kabul etdi. Günörte tergidi ýapmak diýmek şu anda için Biden'ın döwründe serket açyk durdy diýen ýaly. Kim gelse geldi, gelen geldi, giden gitti. Olam näme ýol açýar? Bir giden jenaýetçiler giyirip çykyp durmagyna ýol açýar. Näil jenaýetçileriň ýa-ni işine ýol açdy. Neşe gaçakçylygyna, neşe tewdatyna, yarak tewdatyna, Amerikanyň içinden aňryk çykarmak, bärik getirmek. Ondan adam satygyna, çağa satygyna ýol açdy adamlar. 10 miňlerçe çağalar ýitirmediler. Tergediň üstünden geçirilip. Aňryk bärik geçirilipdi. Aňyrdan bärik getirilýär, bäzan aňryk getirilýär. Şondan bilip oturýarlar. Adam şu meseleni hatda kongressde de gozgadylar. Şu mesele boýunça hasabadam soradylar. Terged gullugynyň ýol başçylarynyň hasabady, gümrük gullugynyň ýol başçylarynyň. Üýtgän zat bolmady. Hiç bir adam şu ýitirilen çağalar üçin jogap berýärçilik çekmedi, çeken oğul. Indi Trump'ın öňü bilen şu ýola goýan zady serhetleri berk yapmaly. Haydan hay. Meksika bilen aralykdaky serheti. İkinji şol serhetiň üst aşary neşe gaçakçylygyny geçirme, neşe gaçakçylygyny ýola goýmak bilen meşgullanýan şol umuman Latin Amerikan raýatlarynyň şoňa degişli aýatlaryň hemmesini terrorçylar diýip adlandyrmak boýunça ýürüýte permana gol çekdi. Mundan oňdan olar on ýaly neme kategoriýa degişli edilen okdy. Neşede tutuldymy? Neşe? Olaňam türlü kategoriýalary bar. Türlü kategoriýa näçe gram ýandan çykdy. Awal nähil netdilen edipdir. Onu biri ýola goýupdyr, onu biri ağladypdyr, mağladypdyr. Indi tapawuty ýok, bolay diýär. Şu iş bilen meşgullanýarmy? Ýagny neşe gaçakçylyk bilen meşgullanýarmy? Diýmek sen ödem serhediň üst aşary. Diýmek seni biz terrorçylar diýip elan edýär. Ondan ölüm jelasyny giýildi. Immigrantlar, ýagny olar näme edilýärdi? Serhediň üst aşary bir kanun geçen käbir haramzadalar polisiýalary öldürmek ýaly jenaýetçiler eden adamlar bar içinde. Bular näme diýär? Şolaň köpüsi türmäge girýär, ýöne ölüm jelasyny beren oklar. Adam öldürmek olam agyr jeda. Amerikan Birleşik Ştatlaryna udak mükleýdem
türme tutuluna hüküm ediliye. Inni yankı Trump'ın täze fermanı näme diýär? Öde nelegal mı diýär? Bir kanun migrant mı diýär? Amerikan territoriýasyna bir kanun geçipdirmi? Bir kanunum ýaşap bermi? Şol adam öldürdü mi diýär? Şoňa hükman ölüm jazasy berilmedi. Ferman kabul etdi. Hükman ölüm jazasy. Inni Amerikan Birleşen Ştatlarynyň gaçyp atalgaljak adamlar barmy diýär? Bu nörte terhetleň üstü bilen ýa-ni bu nörte terhetlere geldi. Odalar näme diýän ekenler? Terhetden geçirýärler. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň territoriýasyna şu taýda onuň ýurdun içine giýiren soň arda berýän-de garaşyp oturýar. Inni Trump näme etdi? Täze ferman kabul etdi. Gaçyp atylgy sorak geldimbi? Sen öz meseleni garatdyrjakmy? Meksika territoriýasyna galýan, ardan gelýän, terhetde berýän, ýöne garaşýan ýerin Amerikan Birleşen Ştatlarynyň territoriýasy Meksika. Näli gün görjek otaýda sen nirden geldin? Türkmenistandan geldin, Özbegistandan geldin, Argentina'dan geldin, Brazilya tapagy ýok. Sen terhetin aňyrýandyna garaş. Günüňi nähili görýändiňi meni gyzyklandyran ok diýär. Näde beklenjekdigini aňyrda meni gyzyklandyran ok. Ardaňy ýa-ni Amerikan Birleşen Ştatlarynyň territoriýasyna serediler. Jogabam aňyrda nähili adres görkezdiň, ýa-ni nähili telefon üstüne çykyp bolýar, nähili e-mail üstü bilen ýebermeli, biz size ýebereriz. Ýöne garaşak geriň indi mundan elek Amerikan territoriýasy bolmaz, serhetden aňyrsy bolar. Şonu ýaly ferman kabul etdi. Indi ýene bir kabul eden fermanlarynyň biri ayal maşgalalar, gowral ayal maşgalalar Amerikan Birleşen Ştatlarynyň territoriýasyna baryp çaga dogursalar, şol çagaty awtomatik ýagdaýda kanun boýunça Amerikan Birleşen Ştatlarynyň raýatlaryny kabul edýär. Raýatlaryny kabul etmek diýilýände käbir ýurtlarda 18 ýaşa ýetjen adama raýatlyk berilýär diýip düşünýär, şeýlemi? Raýatlyk. Ondan dogry şahatnama bolup bilýär. Sen ene taň raýaty ýöne sen raýat diýilen statusyny tek sen 18 ýaşa kabul edýän diýip düşünýär da. Amerikan Birleşen Ştatlaryna öýe bir kanun bar. Sen şo taýda dogurluňmy? Sen awtomatik ýagdaýda sen şol Amerikan raýaty diýilip ikrar edilýär. Sana ýürütü dokument ber. Şoň üçin hem şu Amerikan şu kanunyny peýdalanyp näme diýerler? Hatda daşary ýurtda ýaşap beren gowralan ýaly. Eýdip şu ýurdun Amerikan territoriýasyna girýärler. Oňa da Bidenyň administrasiýasy şu kaçenni ýol açyp geldi. Girýärler de aýaklaryny terip çaga döwüp ýatyrlar. Çaga doguratan indi bu çagaty Amerikan raýaty boldy awtomatik ýagdaýda. Onuň çaga ejeti ýaşap bilýär. Onuň bular ejetine de bermäge mejbur bolýarlar. Ejet aldymy? Ejetini aňarda goýup gaýdan öýdi ýurduna goýup gaýdan bir giden 14 çaga boldy. Aýdaly bir Arap maşgalary, bir giden 11-10 ýaşdan çagaly bolsa, jüjelem gelin diýe. Jüjelerini getirýär, olary da Amerikan raýatyny aldyrýarlar. Diňe şoňa taýdan. Diňe ýöne Amerikan territoriýasyna çaga doguranlyk üçin bir giden onuň problemi ýokýar. Bar neberetini onuň getirýär şoňa taýdan. Buna Trump bilýär, Trump'yň ýeňileşleri bilýär. Şu sakaçenli kongressde näçe şol urda inleşikler geçirildi, diskussiýalar, debatlar geçirildi. Niçe ýagda ýetmedi? Indi Trump näme etdi? Trump şol ýa-ni daşary ýurdun raýatlarynyň çağalaryna awtomatik ýagdaýda şu taýda doguranyk üçin awtomatik ýagdaýda raýat bermek düzgünli ýatyrmal etdi. Indi seredin ýöne bu taýda. Bu düzgün Amerikan konstitusiýasyna girilen 14-nji ütletme diýilen düşünje bar. 14 popravka diýär. Şoňa garşy gelýär diýär. Desine federal судья, ýagny Biden tarapyndan bellenen bir näçe судья buny ýa-ni konstitusiýaga garşy gelýän düzgünni ýatyrmaly, togtatmaly, bu nämäni fermanyň düzgünni diýip karar çykardylar. Indi bulan mesele bolupdy, sonra bolupdy. Indi Trump'ny Beýsudun kararyna garşy näil şäle boljak. Ewa hakykatdan hem konstitusiýa şoňa ýol berýär. Daşary ýurtly islenlik aýal Amerikan territoriýasyna eýdip näde hil bir ýollar bilen girip bilen bolsa, şo taýda şo çagatyny dogurdy. Amerikan territoriýasyna şoň nelegal ýaşap ýörendigine de garamazdan şoň çagaty awtomatik ýagdaýda konstitusiýaga görä raýatlyk alýar. Amerikan prezidentiniň hem şonu ýatyrma haky ýok diýilýär. Onu ýatyrmak üçin konstitusiýa özüniň
düzgün yatırılmaly. Ýagny konstitusiýa täze ütletmek ýerinde. Täze ütletmek ýerinde üçin hem kongresiň derejesinde mesele garanmaly. Ona Amerikan prezidenti ütletip bilen ok diýerler. Ine kynçylyk nämeden bar? Inni näme? Trump bütün dünýä, ýa-ni Amerikan Birleşen Ştatlaryny bütün dünýä Saglyk Guramasynyň agdalygyndan çykarmaly edip ferman kabul etdi. Haky barmy? Haky bar. Ýöne mesele ýa sonra ýa çykýar. Näme üçin bütün dünýä Saglyk Guramasyndan Amerika çykmaly etdi? Trump çykmaly etdi, Amerikan çykarmaly etdi. Bütün dünýä Saglyk Guramasy diýen guramaň özü şo farmaseutika kampaniýalary bar, medisina korporasiýalarynyň elinde oýunjak uğurlup inni bir näçe ýyllardan bäri, onlarça ýyllar bäri aýdylyp gelinýärdir. Bu guramany ele alan äjitler bunu adamlaryň saglygyny goramak üçin ulananoklar, şondan pul ýatamak üçin, adamlaryň saglygyny weýran edip bildigiňçe, şonça da sen adamlary derman oturtýan, fanjym oturtýan. Bunam şoňa öwürdiler. Bu guramany maliýeleşdirýän esasy sponsorlar şol farmaseutik şol derman öndürýän firmalar, korporasiýalar. Ondan olar teň saglygyny goramaň aladasyny dermi, saglygy gurulundyrmaň aladasyny dermi ýa-da näl pikir ederler. Şondan pul ýasaýan bolsalar. Sen saglygyňdan pul ýasaýan. Saglygyň näçe yaramaz bolsa, şonça da köp pul ýasap bolýar. Şonça da saňa derman ýutduryp bolýar. Derman sen tanjym edip seni şol kabul edip oturýar. Şoň üçin Trump näme diýdi? Trump esasanam näme esasında şol Covid pandemiýasy diýilýän döwürde bolan zatlar gödüňini tutup, şo taýda edilen pastypyjylyklar bar. Men şoňa bagyşlap näçe gepleşikler etdim. Eger gydykly bolsa şuçýam. Men şo gepleşiklerimi tapyň 5 tane gepleşik etdim men şol tanjym döwüründe. Tanjym alayman pandemiýa diýilýän zadyň özü emeli döredildi. Tanjym diýilýän adam sizi şo tanjyma oturtmak üçin, şo pandemiýa döredildi. Şoňa ýa-da özleri ýatan bollar öňünden taýýarlanan zat diýip näçe men duýdurdum. Ondan men taksinewden geçmedik zady adamlaryň bedenine goýbermek bolanok. Şo döwürem taksinewden ýenigden sinewden geçip durok käbir tanjymlar. Gyýsa wagtyň içinde tanjym diýilýän zat döredilip bolanok. Pandemiýa döremäkä näde bolar tanjym döredip bilipdir. Öňünden döredipler käbirler boýundan goýýar. Bizim taktiğe Covid nemesi döremäkä biz döretdik diýär käbirler. Käbirler ama ýok biz gyýsa wagtyň içinde döretdik. Men taktiğe sinewden geçip otyr diýen boýunlaryny alýar. Emma şonu da teň bedenine tanjym edip otyrlar. Umuman, men pikirimçe Trump dogry etdi. Men pikirimçe umuman bütün dünýä Saglyk Guramasy diýilýän guramaň özü ýatyrylyp, eger bir zat döredilmeli bolsa, düýünden täze döredilmeli. Şo taýdaky haramzada şol ýal-ýagralar bar, şo taýdaky oturan, şu zatdan adamlaryň saglygyndan pul ýasap oturan. Adamlaryň keselinden pul ýasap oturan haramzadalar bar derbidan edilmeli, bütün täze döredilmeli. Şol edilýän çağda bütün dünýäň, hatda Türkmenistanyň hem şondan çykma haky bar. Men şu özüm şo pikirde. Ine iň gowy eden işleriniň biri Trump'yň şol. Ondan klimat aradaky alalaşyk diýip bir zat da Paryj alalaşyk. Hamala klimati goramak üçin näme etmelimişin? Sen ýa-ni hemme maşinlary benzin ulanýan maşinlary ýoşluk bilen inni aradan aýyrmaly. Halyar kullanýan maşinler hemmesini ýatyrmaly. Diňe näme etmeli? Ýa-ni şo Tesla maşinlary bar, akkumulyatordan, ýa-ni elektrik tog bilen näme diýen, sürülýän maşinler ýerenmelmiş. Oha hemme zady toga baglap goýsaň, onuň tog üçin näme etmeli? Tog üçin näme etmeli? Ikinciden, häzir ol partlap durar, ýa-ni batareyalary bar, ýa-ni akkumulyatorlar. Akkumulyatorlaryň özleri gaty ekolog üçin de ýa-ni zat bolup çykdy. Onam ýok edip bolanok. Onam sen bir ýerik akıtıp poligon, ýa-ni zibilýän uldokan poligon döretmeli. O taýda sen zyňanyň bilen o ekologiýa täsir edýän eken, onuň içinde himya bar. Onuň içinde himik maddalardan urýar, ýa-ni näme özü. Akkumulyatorlaryň özü. Şoň üçin ekologiýany goraýan bahanasy bilen bir giden bar, ol zawod fabrikleri öçürmeli. Ondan hatda fermalar ýapyp berler ha. O wojylyk firmalary nämemişin şol ýa-ni o wojylyk mallarynyň şykaryan ýa-ni gazy, kömürturşy gazy ekologiýa ýan edýär. Şoň üçin hatda firmalar ýapmaly edip berler. Ýa-da diýär firmalara diýär salgy salmalar. Firmalaryň öndürýän önümine salgy salmaly edip näme üçin edýärler? Hamala tebigaty goraýamyşyn, klimaty goraýamyşyn. Şol ýa adamlaryň hatda iýmitiniň çäklenmegine getirse-de, hatda firmalaryň ýapylmagyna getirse-de, süýt et önümleriniň doly tutulmagyna getirse-de, şonu bir etmeli tutýarlar.
Bunu ediyenler kimler? Bunu ediyenler umuman açlık öğretecek. Öğretmekle meşgullanıp beren haramzadalar. Buna aňartandan tek bir giden planlar ýatyr. Şu zatlarym Trump gödüňini tutup näme etdi? Biz umuman ekologiýany, klimaty goramaga boşlanýan şu şertnamadan çykýar. Paris şertnamasy diýilen klimat boýunça şertnamadan çykýar, permanent bolýar. Inni şu şakaçenni yenidem tereden Covid pandemiyası 2022-nji ýylyň 2023-nji ýylyň martynda ýatyryldy. Ýatdy indi Covid diýen pandemiýa ýok diýip elan edilenden soňam Amerika Birleşik Ştatlarynyň birden edara kärhanalary iş ýerleşek bolsaň bar gitdi sanjymallyk şonu borsanlar ýani eken. Anan martyňda adamlar yeniden birden edaralar sen sanjymdan geçmeden seni işe kabul eden oklar. Trump'ı kabul eden permanentlaryň, bol çeken permanentlarynyň biri şo düdügüni ýatyrmak. Şo düdügüni ýatyrmak. Yani hökman tanjymdan geçmeli ilen düdügüni bolmaly. Indi ýene bir nobatda kadat Trump'ın yatıran dağıtlarının biri Amerikan Birleşik Ştatlarynyň edara kärhanalaryna norma giýirildi. Biden'in administrasiýasy ýurunna şoň administrasiýa tarapyndan giýirilen bir norma bar. O näme norma? Ýagny edara kärhanalarynyň işgärleriniň belli bir prosenti, belli bir ýa-ni adamlaryň işgärleriniň belli bir bölegi aýallardan ibaret bolmaly. Bolýa, ol düşünükli aýallardan bar. Ýa-ni gara aýallardan ibaret bolmaly. Hemem homoseksualistlerden ibaret. Şonu norma görüpdirler adamda. Norma görüpdirler. Hatta barla geçirýärler. Näçe prosentiň işgärleriň gara ýagyl, musulman, Afrikanlardan ibaret. Näçe prosent aýal maşgalalardan ibaret. Bolýa, oňa düşünden bolýa. Ýöne hatta näçe prosenti şol gender adlyklaryna, ýagny homoseksualistlere degişli. LGBT toporuna degişli. Şolam norma görülen. Şonu, şo düzgün ýatyrdy Trump. Şu hökman şunu düzgün etmeliler. Yani düzgünsiz eğer sen işgal alatın ne al. Yani şunu hökmanını şunça prosenti işgal bilen hökman homoseksualist olmalı, bunça prosenti garayagız olmalı, bunça prosenti akyagız olmalı. Onu yatır. Yani profesyonel tarafına seyret. İnsonunda näme getirdi? Yani düzgün insonunda näme getirdi? Adamdan profesyonel tarafına däl adamdan beden renkine, adamdan ýa-ni jynty taýdan aýratynlygyna seredip şondan ibaret etmeklige getirdi. Ondan bilam näme getirýär? Edara kärhanalaryň işiniň şiýiline getirýär, ýaramalaşmagyna getirýär. Indi ýene bir näme bol çeken permanentlaryň biri häzirlikçe wagt boýunça häzir TikTok'un işini tek ýatyrmalar, TikTok'u blok ýerjek boldy Trump. Näme üçin? TikTok'un eýetçiligi umuman Hataýa degişledi. Hatapdan ýa. Trump şert koydu Hataýyň öňünde. Ýa-ha, şu TikTok'un aksiýasynyň 50%, 50 ýa-da 51%, ýagny iň bolmany ýarty Birleşik Ştatlara degişli bolar. Ýartam size degişli bolup biler. Bolmasa da tutuşlaýyn Amerikan Birleşik Ştatlaryny satyn almaga çalışar diýip şert koydu. Näme üçin? Her bir ýurt umuman internet ulgamyny, sosial ulgamlary öz kontrolyna alat gelýär. Trump'ym şoňa ýakyn edýär. Ýuwaşlyk bilen. Şo kontrolyny ele aljak, bolmasa eger şonu etmese, Hataý tarapy etmese, Hataý şonu satmasa, öz aksiýalaryny onda biz hatta Amerikan Birleşik Ştatlarynyň territoriýasynda TikTok'u gadagan etmeklige çenli biz düzgüne geçer diýip gözürşerdi. Soň Trump öz tarapdarlarynyň tutsak edilen tarapdarlarynyň 1600 gologyny 600 gologyna günäge geçişlik elan etdi. Indi olar kimler? Öz tarapdarlaryny diýärse, ýadyňda düşýän bolsa Joe Biden prezident aýlananda 2020-nji ýylyň noýabrynda birden şu höderedi. Yani Joe Biden'in hayrına ketleriň galplaşdyrylanynyň üstü açyldy. Açyldy, ol göde dürtülip durulan bir giden fakatlar ýüze çykaryldy. Trump'ın tarapdarlary tarapyndan, Trump'ın ýürüýüşleri tarapyndan şoňa aýtdyk, suwda berdiler. Hemme suwdnamalary bilen suwda ýüz tutuldy. Hemme suwdam boyun togurlardylar, geriňe geçirmekden. Geriňe geçirmekden taňa şikaýet edilmeyne şunu ýaly ketleri galplaşdyrmak boýunça şunu ýaly kanun bolmalary ýüzürli. Biden tarapdarlar tarapyndan diýildimi? Taňa getirilimi arza.
Suut hükman şonu derňemek barada karar çykaraýmaly. İlkiden derňemeli. Derňemen sen nädip o banyňy galp, banyňy diýalan, bu aýplamaňa banyňy töhmet diýmäge sen hakyň ýok. Töhmet däligini göz ýetirmek üçin sen ýörükçe topor öğretmeli, derňewçiler topor öğretmeli, prokuratura ýörükçe derňew ýola goýmaly, derňew geçirmeli, ondan soň suut ondan karar çykarabilir. Emma bular näme etdiler? Şol ýanky kölge güýçler diýen güýçler bu Amerikan dolandyryp oturan güýçler. Şolar getirdi Biden'i. Her etmeli, hedef etmeli Biden'i prezident etmeli. Tehditleri galplaşdyrmak üçin iş alyp barýan birden bizden guramalar bar. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň hukuksyzlygyny guramalar, FBI ýene ýanky Milli Hukuksyzlyk Agentligi zat diýilýän 17 tane gurama bar. Şolar hakykatdan da iş ýüzünde, şu zatları amala aşardylar. Gynan hatda. Trump'ın tarapdarlaryny gördü. Suut kimi işleýär, prokuratura kimi işleýär, kanuny ýol bilen derňew ýoly goýup bolanok. Demek näme etmeli? Proteste çykmaly. Proteste çykdylar. Nereye bardylar? Washington'a bardylar. Kongresiň edarasyna bardylar. Haça bardylar? Şol ýanky saýlaýançylar diýilýän delegatlar bar. Şolar iň soňky karary kabul etmeli güni we 6-njy ýanwarda olar ýygynandylar. Ýanky şol Biden'i ýeňiji diýip dol tasdiklemek güni bar. Şo saýlaýançylar diýilýän, ýagny berilen sesleri tasdikleýän ýürüjü wekiller bar. Şolaň ýygnanyşynyň güni Trump'ın tarapdarlarynyň 100 miňler çözi. 100 miňler çözi Washington'a ýygnanyp, şolardan käbirleri şol kongresiň köşküniň daşynda haýatlaryň üstünden aşyk geçip kongresiň jaýynyň territoriýasyna bardylar. Onam näme diýip atlandyrdylar iň soňunda? Trump'ın tarapdarlary, umumyň şu administrasiýa içki teröristler diýip at berdiler. İçki teröristler diýip. Şolaňam iň esaslaryny şol ýanky näme protesti gurnoýjylar, onuň territoriýasyna köşkün territoriýasyna girenden hemmedeni ýygnadylar. 1600 göreg adamy türme tutulyp hüküm etdiler. Olar aktivistler, olar başga çäre tapmanda onlar şey etdiler. Başga ýol tapmanda onlar şey edip öz protestlerini önledip ýagny şoňa üzçek boldylar. Durun ho Biden'in häzir prezident diýip elan edilmeginden öňürti derňew geçirmeli. Biz şonu talep edýäs diýip bardylar. Onu etmediler. Hindi şun alada edilip habar feriştelerine ya da halkara insan hukuklaryny goraýjy gurumalarynyň hasabatlaryna gördüňizmi? Ne Trump'ın tarapdarlary, aktivistler, Amerikan aktivistleri şular ýaly talep edip protest bildirenlikleri üçin repressiýa var edildiler. İçki teröristler diýip elan edildiler. Türmäge atyldylar diýip alady bildiren gurama boldy. Eşdenem däldim. Eger şular ýaly waka Orfiýetde bolsa, Belarusiýada bolsa, Eýranda bolsa, ýene bir ýerlerde bolsa, goktur ýa. Bunlaryň hemme habar terişdeleri, hemme insan hukuklaryny goraýjy diýen guramalar bar ýöne bogollaryny, eýlerlerini, beýlerlerini ýertýärler. Ani hem şun Amerikaga gedip gelenine şol edilen ok, ödem aýratynam Trump'ın tarapdarlaryna gedip gelenine şol edilen ok. Ene 200'lük nämede ýüze çykýar. Näme olar başga ýol tapmasa näme etmeli? Elbetde sen proteste çykarsın. Proteste ruhsat vermediler. Sen ruhsat verildi diýip garaşyp oturjakmy? Bu näme üçin ruhsat verilmedik protestlere ortaýatda çykmaly diýip näme ki bärdäkiler bogollaryny ýertýärler. Näme üçin olara ruhsat bereňok? Belarusiýada näme üçin protestçileriň protestine ruhsat bereňok? Näme üçin olary idarlaýaňyz? Näme üçin olary tutsak edýäň? Aşolar ýalady Amerikada boldy. Görýärmi? Amerikaga gedip gelenler 1600 tane adam ýygnanyny da dünýä dymýa. Habar terişleri dymýa, hiç zat ýok ýaly. Halkara insan hukuklaryny goraýjy diýilen oýnaty guramyň dymmy boldy. Emma Amerikan düşmanlary diýip taplanan ýurtlarda şo taýda bir aktivistin saçy, ýa-ni saçynyň bir gyly ýere açsa ýa-ni bokdur. Ana meni alada goýan zat näme şu öldüründen bizin Amerika ýa-ni demokratiýaň şamçyragy diýip öldürüni atlandyryp beren ýurtlarda şolar ýaly repressiýalar bolup durka. Biz dymmalymy? Indi şu adlar edip beren adamlar bir de demokratiýa getirip biljek adamlar. Şolar hakykatdan demokratiýaga tıklandyrýarmy? Ýok adamlar. Bu taýda bähwid oýnaýar. Bu taýda bähwid oýnaýar. Şoň üçin ana şol adamlaryň täsemmesini diýen ýaly Trump günäge çyşlyk nemesi bilen, permany bilen türmeden boşatmaly. Ondan başga da köp adamlar senzurany aradan aýyrmaly, perman kabul etdi. Adamlar gödegine getirin. Trump
Amerikan teada prezidenti Amerikan Birleşen Ştatlarynyň territoriýasynda sosial ulgamlarda media terişlerine senzuraň bolmagyny men gadagyn edýän ferman kabul edýär. Bu näme görkezýär? Bidenyň döwründe senzura diýilýän zat edil diktator döwletlerde ulanýar. Sen hökümetiň siýasatyna garşy gelýän zat garaýyş bilen habar terişlerine çıkış edip bilmedi etdiler. Sosyal ulgamlarda hatta Facebook'ta da hatta ýazýan şu habar bolu hiç ýerde görünmedi diýerler. Görünmedi diýerler. Sen habaryň dur ýöne şonu hiç kim görüp bilenok. Yani YouTube'da da hatta ýerli ýagdaýda ýöne bloklap durlar adamdan kanalyny ingilisçe ýa orçça da çykyş edýärler. Sen pandemiýany tankytladyňmy? Sen şu taýdaky pysty-buzurlyklaryň üstüne açýan zatlar hakynda aýdýarmy? Geçsine seni bloklaýarlar. Bidenyň administrasiýasynyň siýasaty hakynda gatyrak gidip urasaň bloklap durlar. Ya görünmedi diýerler. Ana şular ýa senzurlary ýatyrmaly etdi. Ýöne ne göreli hani Trump'ın özüne gerek gelende tankytly zatlar aýdyp edip ýa-da çykyş etjek bolsalar aktivistler şolara senzura giýiljek diýärmi? Şoňa ýol beriljekmi? Ana onu men tek görürüz. Umuman gurrun etsen edip oturmaly. Yine bir gyrykla öğrenme hükümdarlarından biri Trump öz fermanı bilen 1963-nji ýylda janyna kastedilip öldürilen şu wagtky prezident John Kennedy'nin ölümü bilen baglanyşykly gizliň arhivdegi saklanýan gizliň maglumatlar açmaly etdi. Näme üçin? Näme pikir edýär? Näme şu kaçenli o Amerikan Birleşen Ştatlarynyň prezidenti öldürilýär 63-nji ýylda. Olam o taýda da aýyplanyp bir näçe adam tutsak edilýär. Ine anyk bir adam ne şonu atypdyr diýip olam tutsak edilýär. Olam näme üçindir oturmaga geçirilenler şol aralykda oňam janyna kaçyryp onu öldürýärler. Atyp bıçaklap atyp. Indi bu gorço derine geçirilenler şo döwürde derine geçiren bolýarlar bir giden dağdan üst açylýar. Ýöne hemmesini bastyryp üstüne gizliň arhyda saklaýarlar. Halka ýetiren oklar. Näme üçin ýetiren oklar? Döwletiň prezidenti öldürildi. O moýunça derine geçirilir diýilip karar bir giden näme beýanatlar edildi. Näme üçin şu geçirilen derine bolan hemme netijeleri açyk aýdyn edilmedi. Döwletiň halky bilmelidir. Şu prezidente ses veren ses berjiler bilmelidir. Men prezidentini öldürýär biri. Şoň üçin derine geçirilýär. Olam gizlenýär. Ne prezident aýdýar? Trump aýdýar. Şu zatlar açmaly. Näme üçin Trump? Diňe bir ýanky prezidentin däl öldürilmek bilen. Şondan soň bir näçe 5 ýyl geçenden soň ýanky prezidentin dogany var, süýtdeş dogany, senator Robert Kennedy diýip ýene bir Kennedy'den başgalarynyň baragada öldürilýär 68-nji ýylda. Şoňam ölüm bilen baglanşykly hemme gizlenýän maglumatlar açylmaly edildi. Ýene 3-nji bir adam bar. Olam şo ýyl 68-nji ýylda öldürildi. Oňa Martin Luther King diýilýär. Ol garaýagyldan hukuny gorap çykyş eden ruhany, Hristiýan ruhanysy. Onu öldürýärler. Garaýagyldan hukuny goranyny üçin. Oňam ölüm bilen baglanşykly maglumatlar henidem arhivde gizliň saklanýar. Ona açmaly etdi. Şu zatlar üstü hakykatdan hem çynna kaýlyk bilen häzir açylsa şu zatlar. Şu maglumatlar. Men aýdaýyn bir giden hökümet işgärleriniň eden jenaýatçylyklary hem Amerikan Birleşen Ştatlarynyň sarawu federal dermo büro ýa idaralarynyň jenaýatçylyklarynyň saçylar. Ýöne şoň üçin men dol ananamok şu Trump'ın şu kararı esasında, şu ferman esasında şu gizliňler dol açylar diýip mene garaşamak ýöne şoňa gol çekmegini gördü. Şular ýaly fermana gol çekmekligini gördü. Kullukan duwa münasip hem tawulsyna münasip. Galanda adam görür. Umuman daha adamlar başka da gaty köp fermanlar var ýöne begendirýän fermanlar var adamlar. Şoň üçin ýene bir zat ýa-ni şu gender nemeligi var. Köp genderlik diýilen düşünje var, şonam ýatyrmaly. Adamly gödegine tutun. Gender diýilýär, ayal, erkek, jins gender. İki tane gender var diýilýär da. Umuman ayal hem erkek. Indi garşyk bir tebigatyny göde ýalňyşlygy bilýär diýerler. De hem ayal jins bilen hem erkek jins bilen dugulýanlar ratlar bar diýerler. Ol bolup biler elbetde. Aýdaly bir 10 000-den birimi, 100 000-den birimi, milyondan birim bolup biler. Ýöne onu bara isteýäňe görä jantyny üýtmetmekligi, kanunlaşdyrmalylygyny, diýildigini aňladym ama olar. Tebigatyny ödetdimi seni şonu ýaly bir iki jantly edip dogurdymy?
O kadadan o kanunun bir tebigatın kanunun bozulmagy ýaly bir zat. Ol bir kesel ýaly bir zat. Oňa şon ýaly garam. Emma Bidenin döwründe näme edildi? Dijit çağalara, kämillik ýaşyna ýetmedik çağalara öz janyny, aýallyk erkeklik janyny saýlap medisina operasiýasyny geçirmekliginiň özleriniň saýlamaklarına, çağalaryň özlerini saýlamaklarına kanuny ýol berdiler. Enatalaram şoňa garşy çykyp bilmez ýal etdiler. Enatalar şoňa garşy çykşak bolsa çağalaryny hatda elinden almaklyk, enatalyk hukugundan mahrum etmeklik ýaly näme çende ýetdiler. Şoň üçin bir giden çağalaň akwaly ýumrully. Häzir çağa näme? Çağan beýnine her ýyl fantaziýa gelip bilýär. Özüni näme oglanjyk gyýy hökmüne duýýasa gelýän bolsa ýa oglan özüni gyýy özüni oglan hökmüne duýýan bolsa rol gyýyp da näme her ýyl huwaý bir nimeler fantaziýa kelýärine gelip de. A şonu amala aşarmaly, şonu medisina üstü bilen indi şoň jynsyny ütletmeli limeklik aňladyn. Awa. Aňladyn awa. Näme çağan kelýärine her ýyl fantaziýa gelip bilýär. Emma şonu kanunlaşdyrdylar. Bir giden çağalary ýa-ni enatalan islegine de garşy ýa käbirler samsyk enatalan özleriniň islegi bilen ýa-ni çağatynyň ýa-ni islegini gödäňde tutup şoň itaatynda da operasiýa, medisina operasiýasyny etmeklerine getirdi. Käbir enatalar wa şon ýaly bir bar şon ýaly därlerini ýaly akyl huşy ýerine bolmady. Hiç çağan şon ýaly talabyny hen ýerine ýetirermi? Ýerine ýetirmeli bolma. O kämillik ýaşyna ýetýänçe garaş, kämillik ýaşyna ýetsin. Ondan soň eger şo şahsiýetiň özi erkek bolup aýaly öwrülse we gitsin öwrülse. Jogap berşir öz boýunda. Ýöne çağan tek özüniň oňa aklyetine wa saýlamak erkinligini tek fantaziýasy, näme çağalyk fantaziýasy, näme rol oýnap. Umman men diýjek bolýan adam. Hudaýa şükür. Donald Trump şolar ýaly şeytani düdüni yatırmaly etdi. Yani şahsiýetiň ya adamlaryň diýe bir güden geýenderi bolup, bir güden jynsy bolup bilerdi. Özüni haýwan duýýasy berse de haýwan hökmünde de duýup bilerdi ýa. Özüni niýe mysal üçin näme bar da? Türkmen diliniň normasynda ýok da. Ýagny orslarda ana, on diýip atlandyrylýar da, ýagny at çalışılması var. At çalışılmasında yani sen ayarlığın erkekliğini anladık bolýan sözler var. O İngiliz dilinde de var. Ayar maşgala she diye yani at çalışmalı. She ya he ol erkek bolsa he diýil ya. Ona diýen ýaly. Şoň ýerine şonan mara ayar bolsa da şoň ana diýmekligini gadagan edýär. Yani ayar islenýärmi şonu? Ana diýil ana diýdirýär. Şonan diýmeli etdi. Trump aýtdy ýok bular ýaly aramdadylyk bolmaz diýdi. Ona müstesine. Eger diye adam diye öz erkek bolsa, erkek bolup doglanam bolsa, öz içinde diye özüni aýaly duýan bolsa diye şoň diye aýalyň hajatanasyna girmäge de haky bolmady. Eme tutýar da Biden administrasiýa göründe şonu kanunlaşdyrdylar. Hoşany. Ýödüňi gödüňe getirin. Ýa aýal ýyldan hajatanasyna gyýjagaşlaram giyirýär da bar ýa o meýdan etme bar ýa. Onun ýa-ni bir erkek adam giyirýär. Şon ýaly wakalar bolup ber Amerika Birleşik Ştatlar. Ullu hakaly murtly erkek adam giyirýär. Onuň ýa-ni şo tany ýup beren için tepürji aýalyň bir çykarjak bolýar da men bir näme video gördüm. Bir kara aýal maşgala ýa-ni çykarjak bolýar. Aýal ýyldan hajatanasyna otada çağalar bar, giçik gyýylar bar. Ýa-ni hakaly murtly erkek adam men ýöwedi içimde niýe ýöwedim diýip aýal maşgala ýok mene duýýan şoň şey girme hakymma diýip tutýar. Kanunyň şoň ýol berýär adamlar. Kanun ýol berýär. Onam soň orada içekläp çykaryp, ýemedip gyýgyryp ýöne şol men soň näme bolup gutarany bilýän o wakany. Ýöne ýanky hakaly murtly adam şo Bidenyň döwründe şola ýaly suwda berse, şola ýaly türmäge gidip bilýär. Ýa-da jerime töläbilýär. Şo hakaly murtly adamam bolsa görünüp durşan erkek adamdy. Şonu şo kanun şo aýaly ýyldan hajatanasyna girmäge şoňa ruhsat berýär. Bizik çağajyklan kiçik gyýjagaşdan oturan şo taýda ulu girýän hajatanasyna girdirýär şonu. Ine näme barp ýetdi o adam? Üstesine erkek adam aýdary özüni aýaly duýýan ýen bolýar da aýaly ýyldan ýaryşyna gatnaşýar. Sport ýaryşyna gatnaşmaga haky bar idi. Nähili bir şular ýaly bir akyryna fıkdyryp bolmajaklar ýörap başlady.
Bundan soň olimpiadaň derejesine getirdiler. Ondan ýaňyz mine şu geçen ýöre Fransa'da, Paris'de geçen olimpiyadada käbir erkek adamlar aýallaryň tapatyna nemesine roluna çykyş etdi. Nemesinde görkedeýin. Ine şu haramzada Aljyriýadan gelipdir. Bu kişiler meşhurlanýarmyşyn. Ödem görünüp dura o erkek adam. Erkek adam. İman kelif dip biri. Men niýe ödem aýal hukmyny duýanyp aýal bilen ýoňarşyna gatnaşyp çempion boldy. Ödem insanlar finala çykanna İtaliýaly bir şu görgüli ne men ada size suratyny görkedeýin. Şu görgüli gaýdy bilen finala çykýa. Bu görgüli 46 sekundyň içinde ýarşdan çykdy bu gaýdy. Näme üçin? Yeňilmedi. Yeňilmedin tawata yeňilip yeňilmedi ýaly neme bolmady. Prost ýöne urgusyny gördü. Öňüne gelip urulýan urguň aýalynyň elinden aýal maşgalaň elinden gelmeýäni duýupdy o görgüli. Meni diýär, dogam etdirjek däldi, ağlap çykdy. Ağlap çykdy, tebe bu urgu bunu urýan adam, ol aýal maşgala däl, men duýup durna dedi. Tebe karýerinde görüp gelýär, ol ýanky gaýy maşgala, ol aýallar bilen näçe aýallar bilen bokslaşyp gören aýallar, gaýy ýanky. Tecrübesinden duýar, şo gelip urulýan urgu aýal maşgalaň elimi erkek adamyň elinden gelýär. Şonda da çempionluğu ýanky haramzada berdiler. Şol Aljiryýaly ödem musulman ýurdundan gelip nädip şoň namasyny çatyp şoň edip bitişine haýran ýalýar. Nem feredim men videosyny görkedeýin, şo ýanky erkek adam ma çempion bolup. Çempion bolup Aljiryýada bolup barýar. Aljiryýada bolup baranyna aýal maşgalaň eşiginde baran ama Aljiryýada o taýda pürünjokly geneli musulman ýurdundan aýallar aýal şekil aýal geýimine gitdi. Indi bu erkek haramzadaň barşyna hedin utançlygy. Öz ýanky dostlarynyň ýanyna bar ýa erkek adam geçiginde ha. Eredin. Şu erkek adama meňdeşmiş. Ya şu aýal maşgala meňdeşmi? Ina şu ýanky gören, şu taýdaky gören boksýorumyz men aýal ýa bokslaşan haramzada ine gassumjal barlyja, nemelje eredin. Häzir herin öz dostlary bilen duşýar. Çempion bolup bardy, namussuz, binamus. Olimpiadaň çempionu bolup barýar, ona gutlaýarlar dostlary. Eredin. Ine Aljiryýada garşy alýarlar şonu. Şunu ulanlar utanmaly. Ama öz dostlarynyň erkek adamyň dip aýallaryň içinde çempion bolup gelenler. Näil musulman şular ha? Näil musulman? Näil erkek şular? Näde kutlap bilýär şonu ýeňişi bilen? Ha? Näde kutlap bilýär? Erkek adam ana görünüp dura, erkekdi. Şu näme esasen edildi? Şu şeytanlyk, şu şeytançylyk, şu düýbi Amerikan Birleşen Ştatlarynyň başlady. Şu taýda kanunlaşdyryldy. Soňra bunu olimpiadaň derejesine ýetirdiler, çykardylar. Indi erkek adamam bolsa özüni içinde men aýal maşgala dip duýan bolsa, bolýa aýal maşgalaryň ýarşyna gatnaşyp çempion bolup bersin dip ýol berýärler. Ýol berkerdiler. Geldiler. Indi şunu Trump ingolmany Amerikan öz içinde ýatyrmaly etdi şunu. Şunu ýatyrmaly etdi. Sen erkek bolup doguldyňmy? Sen test tapşyrmaly. Sen garmonyň näde? Erkek garmonyň barmy sen? Bedeniň. Aýal maşgalaň öz garmon guruluşy bar beden. Erkek adam öz garmon guruluşy bar. Sen subut etmedi. Emma bular näme etdi Bideniň döwründe? Ýok, sen garmonyň hatda şol erkek adam kam bolsa, sen özüňde içinde aýal maşgala ýok mene duýýanmy? Boldy sen aýal ýyldyň ýaňyşyna gatnaşyp ber. Olimpiada çenli gidiberdi. Ýol berdiler. Bolmasa ýanky şu Aljiryýaly boksýor. Geçen olimpiadada gatnaşjak bolupdyr. Onu gadagan etdiler. Garmonyň esasynda şoň sen bedeniň guruluşy, sen garmon guruluşyň erkek adam sen bolanok diýil, odal bir gadagançylyk ýerden oňa garşy. Emma bu gedek olimpiadada näme üçin kabul etýärler? Sebäbi şu zatlaryň şu äjit-mäjitliň özüni halkara derejesinde sport gurumalarynyň halkara gurumalarynyň derejesinde ýa bollap başladylar. Şoňa ýol bermeli etip başlady. Şoňşy sen medisinaň geçirilen test barlygyň näme urkady, oňa da göz ýummaly etdiler. Diňe sen näme islegiň ýeterlik etdi. Şunu öz halgynda atmay, adamlar dünýä nirak bar ýa. Şunu dip ägidip barýan güýçler bar adamlar. Şonu edýän güýçler hem şo özlerinden men demokrat ýasaýanlar biziň adamlaryň hukukyny gorýas. Biz demokratiýany gorýas diýen adamlar edýär şonu. Şonu adamlaryň bähwidi üçin edýär. Şunu hak hukukyň gorulmagy üçin edýär şoda. Ýok adamlar. Şeytançylyk ösdürmek üçin edýär adamlar. Men şu zeydi ulanmaly bolýar. Şolary şeytanlar diýip atlandyrmakdan başga
yol galan o. Beýnansak da. Ine ýagdaýyny ilip barp etdi. Inni ýene bir maskaraçylygyň bir tarapy bar. Bir maskaraçylyk bar. Bidenyň inni edil gitmeginiň öň ýany bir ýa-ni küýde çykaryp giden bir poklugy bar. O hakda da aýtmaly bolýar. Näme edip gitdi Biden? Welipetinden edil gitmediň göni bir iki gün öň ýany Biden bir giden günägeçliklere gol çekdi. Günägeçlik fermanyny. Inni terediň Amerikan Birleşik Ştatlarynyň konstitusiýasy kanunlary näme ýol berýär? Näme ýol berýär? Günägeçlik diýilenden biziň düşünjämizden türkmeniň ýa beýleki daşary ýurduň beýleki ýani beýleki daşary ýurtlaryň raýatlarynyň aňyna näme gelýär? Türmäge atylan adamlar bar, jenaýatçylar bar. Prezident hem ferman kabul edýärdi. Şolaryň günähini geçdimi diýe belli bir kategoriýasyny türmeden boşaltmaly edýärler ýa-da şolaryň türme möhletini adaltmaly ýa-da günägeçlik edýärler. Ne düşünükli da. Amerikan Birleşik Ştatlarynyň konstitusiýasy hem kanunlary ýene näme ruhsat berýär? Bundan hem ýanka bir bar. Ondan daşary adam entek jenaýat etmedigen bolsa, entek jenaýat etmedik bolsa, aýdaly Murat Gurbanov diýer. Murat Gurbanov jenaýat etmendir entek. Benim Murat Gurbanov geljekde jenaýat etmegi mümkin. Jenaýatçylyk jogapkärçiligine çekilmegi mümkin. Sebebi şular ýaly wagtlarda görülipdir. Şular ýaly bir jenaýatçylyk bir garasynda görülipdir, şoňa bir şübhe bar. Şübhe bar. Şonu eten bolmagy mümkin, ýene geljekde şoňa garşy derme goýuşy ýoly goýulmagy mümkin. Şoň üçin näme diýär? Amerikan prezidentiniň näme hukugy bar? Şolar ýaly aýplama bildirilmegi mümkin. Tanışylışlary bar, tarapdarlary bar. Şolar ýaly adamlaryň tanawyny düzýär. Öz hemşerileriniň, öz ýaranlarynyň içinde kimin jenaýat jogapkärçiligini, nähili jenaýat boýunça, nähili aýplama boýunça jenaýat jogapkärçiligine çekilmegi mümkin. Şolaryň hemmetiniň tanawyny düzýär-de, şolaryň her biri boýunça ferman kabul edýär. Geljekde şul adamyň jenaýat kodeksining şu maddalary boýunça jenaýat jogapkärçiligine çekilmegini gadagan edýän. Men şol jenaýat aýplamasyndan azat etmek boýunça şoňa günägeçlik eglan edýänni öňünden tek jenaýat işi godulmaka. Derme gom geçirilmeka. Hiç aýplama da bildirilmeka. Şonu geljekki aýplamalardan azat etmege hukugy bar. Amerikan konstitusiýasy kanunlary şoňa ýol berýär. Şonu edip gitdi Joe Biden. Öňüne getirin näçe tany şolary ýaly jenaýatçyny jenaýat jogapkärçiliginden potensial jenaýatçy. Jenaýat jogapkärçiliginden azat edenler öýdýär. Jemi 8.000'den uğran adama. Joe Biden öz kariyerasının soňky 4 ýylyň dowamynda amnistiýa elan etdi. Şolaň 6.000'den gowragy eýem jenaýat eden adam. 2.000'den gowragy entek jenaýat etmediň adam. Ine şu arada Amerikan Birleşik Ştatlarynyň bir de habar herişçileri ýazdylar. Ine şu taýda ýazdylar. How many pardons has President Joe Biden issued? Näçe tany günägeçlik elan etdi. Diýerde onuň şoň sanawy diýär. Indi şu taýda sanawy getirilýär. Näçe tany adam? Ine soňky wagtda elan ederleriniň sany 2.000'den gowra. Ýöne soňky günler elan eder. Jemi elan eden nemeleriniň sanyny ýa-da şu taýda getireýin. Ine 6.500'den gowran adamyň diňe. Neşe bilen bağlanşykly tutulan adamlar var. Neşe bilen bağlanşykly şu taýda marihuana bilen bağlanşykly. Yani Amerikan Birleşik Ştatlarynyň kanunlary gadagan edýär. Marihuanany medisina maksatlary üçin ulanman ýöne öz keyip çekmek üçin ulansaň, käbir ştatlaryň kanunçylygy gadagan edýär. Şonu diňe ýöne şoň bilen bağlanşykly diýär. Jenaýat jogapkärçiligine çekilen neşe keşilen 6.500 diýär. Buňda
Günaha şygylan edip şonu şekeşleri cinayetçiliklerini azat etdi. Ondan daşarym ýene de 2000 töwerek adamam intek cinayet etmäke günaha şygylan etdi. Inni özüňiz göreňiz, ol adamlar kimler? 2000 töwerek adamyň intek cinayet etmediği adamın günahı geçirildi. O adamlar kimler? O adamlar şol adamın hatarında şu pandemiýe döwründäki ýa-ni tanjym zat bilen baglanşykly galplikler diýdik ha. Şoňa degişli bir diýen lukman tymoklar bar, farmaseutik ulgamynyň işgärleri bar, galplikler eden. Ýagny tanjymy mejbur etmeli etdiler. Intek sinagdan geçmedik tanjymlary adamyň bedenine etmeli etdiler. Şo boýunça karar kabul eden adamlar bar. Ondan daşary Amerikan Birleşen Ştatlarynyň pul ferişdeleri bilen baglanşykdy. Ine daşary ýurtlara ýardam bermek nemeleri bar. Bir giden fondlaryň üstü bilen pul çykarýar. Ýagny ne Ukraina uruşuna ýardam etmeli, bir giden pul nemelerini berdiler. Afrikaň bir giden döwletlerine intek ýa Azraýla neme humanitariýa taraplarda ýardam ber, bir giden pul çykarylypdy. Bunlara da jogap beren adamlar bar. Şu ferişdeler efatly çykarlanmy. Şu ferişdeler kanuna laýyk çykarylypdyrmy? Şu taýdan el galplikler edilipdir. Tek baratlaňam deringelmek mümkin. Şuna atlaňam içine gatşan adamlar bar. Şolar eçenli Joe Biden geljekde şu maddeler boýunça şu adamlara jinayet işiniň gozulmagy men gadagan edýän neme golçak gidýär adamlar. Şu indi demokratik cemiyete laýyk gelýän demokratik döwlet diýip atlandyrylýan döwletiň içinde şular ýalat edilýän bolsa, şu döwleti demokratik döwlet diýip atlandyryp bolarmy? O ne? Sen jinayetçinin tek öňünden şoň jinayet jogapkärçiligine çekiljekdigini görýän bolsaň, diýmek sen bilýän bolmaly. Joe Biden bilýär. Joe Biden ýanyna kömekçiler bar, şo tana udýanlar. Bilýär. Şo tana o girilen adamlar hakykatdan hem jinayet eden adamlar. Bolmasa olary goramaklyga näme esas bar? Näme zerurluk bar? Näme zerurluk bar? Eger şol adamlar biýüne bolsa, sen şonuň tana udýup şolar öňünden jinayet jogapkärçiligine çekmedi edebilermi? Diýmek sen bilýän. Demek bilýän, şol adamlar jinayet edipdirler. Atlaryna çende bilýän, kendi sana umma. Nähil maddeler boýunça şolaň jinayet jogapkärçiligine çekiljekdigini bilip otyrdyk. Demek şol işlerde seni ýem görüp otyrdyň, şolar günäkär. Üstüne bula birini 2000 töwerek adam diýdi. Onuň içinde bu maşgala agdalary bar. Maşgala agdalary bar. Öz maşgala agdalaryndan 6 adamyň günahyny geçdi. Öňünden 6 adamyň, olar kimler? Neştaýda sana getirilýär makalada. Öňü bilen ine şu Hunter Biden bar. Buna günahyny öňünden geçdi. Geçen ýylyň dekabrynda geçdi. Hunter Biden'ın eden cinayetçiliklerini üstü açıldı adamlar. Bu neşe keşlikte günahkar eyyem. Tuğut edildi öğünün neşe çekip oturan tuğut nemesini videosunu alıp o neme düşüyor mağlumat. Kompüterin eline düşüyor. Oğlum neme çıktı? Sosyal uygulamalar çıktı. Tuğut edildi. O neşe ulanmak kolonu ama. Ondan pul galplikler var. KK'nın adını ulanıp bir giden yani firmaların üstüden Ukrayna'dan alan paralar var. Hatay'ın käbir kampanyalarından alan paralar var. Oňa missaçyldy. Şol atlara çenni şol jinayetçilikler agdalyp men ogluma geljekde jinayet işiniň gozulmagyny gadagan edýänini permat çykarýar. Şolam güýjün taklaýar, şolam kanuny dil pataplanýar adamlar. Indi gördüm ötüründe aýdalyna bir berdim konbedip haramdadany birinde nähil aýp nemelerde aýplaýarsa ha o haramdada şol. Ha o adamlaryň aladasyny edýän o. Edebilse şol adamlara yamanlıktan başka edýän ok diýlen ýaly, bir giden hereketlerini biz görüp otyruk. Ýöne. Hatta şolum şular ýaly açyk neme kanun döredýän oklar, men diýjek bolýanladım. Ama maşgala agdalaryny türmäge bastyrýan nädir? Ýöne şol kanunlaşdyran oňa. Şoň üçin biz onu aýplap bilýär. Ine haramda, ine jinayet etdi, şammasy, ýegeni şam mana plan ýerde maşyny abar etdi, ýa birini urdy. Bir kemsetdi. Şol jinayet jogapkärçiligine çekip bolýar. Men seredin kanun bozup ber. Bir de kanun bozup ber diýär. Ýöne geljekde şolary jogapkärçiligine çekip bolýar eger häkimet çalyşyrylsa.
Şolaňam jenayetçiligi edenlikler hakyndaky fakatlar hem elimizde dursa, ya şo taýda Türkmenistanyň içinde bir ýerde duran bolsa, şolary galdyra getdiň jenayet jogap berýän çekip bolýar, potensial ýagdaý. Türkmenistanyň kanuny ýol berýär. Emma Amerika Birleşen Ştatlarynda şoňa gadagançylyk girip bilýär. Olaň öz Berdimuhammedow, olaň öz haram bolsy, ne Biden'i şonu öňünden gadagan edip gidip bilýär. Şoňa kanun ýol berýär. Kanun şoňa mümkinçilik berýär. Men oglumy türmäge basma hakyňyz ýok diýip fermana gol çekdimi? Sen hakyň ýok. Şonam etdi Biden. Ine dünýäniň iň demokratik döwletiniň iň demokratik prezidenti şonu edip gitdi. Şoňa da şol demokratik döwlet diýilýän döwletiň kanuny ýol berýär. Ura! Türkmen aktivistleri, şeýlemi? Bizde de şonu ýal kanuny girenmelimi? Amerikada şonu ýal edilýän bolsa, näçe Türkmenistan etmeliler? Murat Gurban, şeýlemi? Amerika iň demokratik döwlet şeýlemi? Biden hem iň demokrat prezident. Sen hem şonu golladyň. Sen ýanyndaky orunwasaryň akol taparam çykyş edip videosyny aýtdy. Men nidi Bidenyň galmagyny isleýär. Men iň bolmanyna diýdi Kamala Harris'in galmagyny isleýär, ýeňmeňi isleýär. Çykyş etdiňiz da. Ana iň demokratik prezident näme diýär? Ogluna bir neme etip gitdi, gorak gitdi. Indi oglundan daşary ýene-de 5 tane maşgala gadatanam geljekde jenayet jogapkärçiligiňe çekip bilmeden alyp gitdi. Olar kimler? Olar ina öz süýtüş Erdoğan'ı, James Tip Dogany var. Joe Biden'ın James Tip Dogany var. Şonu türmäge basmaly etdi. Oň aýaly Sarany Doganyň aýaly Sarany türmäge basmaly etdi. Ondan şoň Doganyň aýalynyň onun öz aýal Dogany Valeria diýip aýal Dogany bar eken, özünden kiçik bolmagy mümkin, uly bolmagy mümkin. Onu türmäge basmaly etdi. Oň äri aýal Doganyň äri, ýani näme soňra giýew soňra John Owens diýip ýene bir bar eken, ony türmäge basmaly etdi. Geljekde hem şoňam ýene bir Dogany bar eken, öz aýal Doganyň ýani öz giýewsiniň äriniň erkek Dogany bar eken, Francis diýip onam türmäge basmaly etdi. Ýani 5 tane maşgala zady bolýar da umumyň alsak. Nemäni Hunter goşsak, ine bu duran haramdadany goşsagam 6 bolýar. 6 tane öz maşgala agdatyny geljekde şu mesele şu ýöne görkezmeli, şu permanna näil görkezýär. Permanna gol çekenler. Şu mesele jenayet kodeksiň şu normasy boýunça, şu düzgün boýunça jenayet jogapkärçiligiňe çekmeler lip belek diýär. Men şu permanlarynyň birini gördüm da şu taýda agda ýa. Şu mesele boýunça bolanok diýip diýär da. Onam näme diýär bilýär. Şonu adamlar hakykatdan şu meseleler boýunça günäkär şolar geljekde jenayet jogap berdi çekip bolýar. Bulam şonu bilýär Biden'im. Biden bilmese de şoň kömekçileri, şoň ýanyndaky maslahatçylary bar. Şolam höwürde speakerni onu düzüp oňa düşündirýärler ine. Şunu şu boýunça jinayetden azat etdi. Olam şu boýunça bolçak ýa. Ine dünýäniň iň demokratik döwlet diýen döwletiň kanunlary näme rol berýär. Şu Biden'ın şu jenayet jogapkärçiligine çekmeler eden adamlaryň sanawynyň men bir ýaka salaýşly bir haramzadany görkezjek bir masal hökmünde da. Oňa Anthony Fauci diýilýän şu adam. Bu adam kim? Bu adam soňky 40 ýyl bäri. 40 diýmeýän anyk aýdylsa 38 ýyl. Tas 40 ýyl goly wagt bäri Amerika Birleşen Ştatlarynyň prezidentlerinin, yani şol 38 ýylyň dowamynda Amerika kim prezidentligi eden bolsa, şol prezidentlerinin medisina boýunça baş maslahatçysy diýilýän wezipany eýlen haramzada juhud. Eňe juhudlygy ýa beýleki bilen işim ýok. Ýöne şu haramzada, hakyky haramzada. Näme üçin? Özüňiz gödüňe getirin. 40 ýyllap bir wezipany eýlep oturýar. Şunu hiç kim wezipadan aýyran ok. 1984-nji ýylda şu wezipa bellenýär.
2022-nji ýylyň dekabrnyň ahyrynda wezipeden gitmäge mejbur edilýär. Mejbur edilýär. Näme üçin? Sebäbi şu haramlardan giden jenaýatçylyklaryň üstü açyldy. Şo boýunça kongresse görüýçe topor döredildi. Şolaram şoň ýüzüne basdy. Inni şulan adam. Gün türmäge gitmeli adam. Näme dipdir bu adam? Iň esasy eden zatlaryny aýdaýyn. Şulan adamyň şu haramlardan prezidentlik eden döwründe ya prezidentlige maslahatçylyk eden döwründe medisina boýunça bu gatugly ýetýärli bolan, gatugly ýetýärli. Şundan hatda saglyk ministrem çekinýär. Saglyk ministrem şuň diýen boýunça ylgap ber. Şuňa şolar ýaly ýetýärlik berildi. Şuň döwründe Amerikan Birleşen Ştatlaryna belli keseller boýunça Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ilaty iň şo kesel boýunça keseller ýani halka guruldy. Depresiya, Alzheimer, ondan autizm keseller boýunça Amerika odal dünýäde iň izaky ýani iň sagdyn, men diýjek izaky diýýänim, ýani şo kesel boýunça keseliň alamatlarynyň iň pes döwletidir. Şu gelmäge. 80-nji ýylyň başlaryna çen. Şu elenden soň geçen 40 ýylyň dowamynda ýanky salalar keseller, ýani bir näçe beýlik keseller boýunça Amerika birinji ýere geçdi. Ödem şu adam şu haramdadan ýol başçylyk esasynda bolan zat. Ödem tanjymlaň sany boýunça Amerika dünýäde birinji orna geçdi. Çağalara tanjym etmek boýunça tanjymlaň sany boýunça. Şuň gün çağalar dowlundan beýlek 18 ýaşa ýetýänçe ortaça edilýän tanjymyň sany 78-e ýetdi. Ödemni getirin adamlar. Öldürüm şu ýanky şulan saglyk ministrliginiň faýtyna dur şonda nemeler. Şu tanjymlaň sany. Men olurky Covid boýunça taýýarlan gepleşiklemden käbirini görkezdim ben şo. 78-de ýetdi. Ýanky çağa dogulup 18 ýaşa ýetýänçe hukmany almaly tanjymlaryň sany. Gödegine getirin. Şolaram näme çok köp tanjym edildigiçe şonçada şo çağalarda, şo şahsiýetlerde şonçada keselliň toplumy köp boldy. Şonçada köp keselliýär. Näme çok köp tanjym etdikleri de ýyla şonça köp keselliýär. Indi şu adam böyle bağlanışı böyle dürtülüp dur. Tanjymyň iň köp döwleti Amerikan Birleşen Ştatlar. Emma belli keselliň sany boýunça da şo ýylyň dowamynda Amerika birinji ýere çykdy. Şo keselliň meşhur boýunça. Indi ona bir tarapy. Soň şu ýanky koronavirus ile bağlanşykly ýanky şol pandemiýa diýilýän zat ýüze çykdy bolan bular näme etdi? Şu adamyň şu haramdadan görkezme tesadyna bir giden maglumatlar galplaşdyrylypdyr. Esasy galplaşdyrylan zat näme? Şol virus diýilýän zat, Covid-19 diýilen virusyň özi. Emelit ýöredilen virus bolup çykdy. Ýani şoň genetikasyna laboratoriýada üýtgeçme ýüze amal aşyrylypdyr. Onuň genetikleri onu bilip bilýär. Sebäbi ýagdaýda amal aşyrpmy ýa-da şonu genetik tejribeň esasyny edipmi şonu bilip bolýar. Onu bilip bilýärler biolog. Indi şoň üstüne açýarlar Amerikan alymlar boly, ýa-da medikleri başda açypdyrlar ýa. Ýani 2020-nji ýylda ýa laboratoriýada öwrenenlerini şoň üstüne açýarlar. Emma ýa Anton Fauci diýilýän zat bu haramlarda näme etdiripdir? Görkezme berýär. Şu tebiği ýagdaýda bolup geçipdir diýilip beýan edipdir. Näme üçin etdirýär şonu? Näme üçin etdirýär? Sebäbi şol başta ýanky şuha gidende näme şuha gitdi? Uhandan ýaýrady. Hataýyň Uhan laboratoriýa bar. Şundan ýaýrap çykypdyr. Çötäne inip ilki çaklama edildi. Şol görülip oturulsa şol laboratoriýany şol institutun şu koronavirusyň üstünde tejribe geçirmegini Anton Fauci diýilýän şu anka haramdady Amerikan ýanky prezidentiniň maslahatçysy. Şol maliýeleşdiripdir. Şonu maliýeleşdirip makarada şu karar edýär. O pulum milyonlarça dollar pulum Hataýa gidýär. Hataýyň laboratoriýasyna gidýär. Şu laboratoriýadan iň soňunda şu koronavirusyň ýanky görnüşi ýüze çykýar. Dünýä ýaýraýar. Tamam görülip oturulsa hakykatdan hem şu koronavirusyň edil şo görnüşi. Tejribeleri laboratoriýada şoň ýanky genetik nemesi guruluşy, zanjyry üýtedilipdir. Ondan soň alymlar subut edýär. Ve Amerikan alymlar subut etdi şonu. Indi bu näme diýär Anton Fauci? Şonu gizlemek üçin basyş görkezýär. Ýanky doktorlara we ýanky lukmanlara.
Batı Türkiye diye öz toporuna, yani şu koronavirusa karşı göreş topor diye bir topor öğrettiler bular. Onun düzümüne de tanimal alimler girdi. Tanimal alimlerin bir neçesi girdi. Indi bu toporun näme itibarı var? Şu topor näme karar etse, şolam Amerikan Birleşik Ştatlarının resmi pozisiyası, resmi yani norması, kadası hükmünde şol näme düzgün girmeli. Şolam etçe kararı etasında. Bu Anthony Fauci diýilen bu şeytancı, bu haramzada näme etdi? Şu özünün yol başlaýan şu toporunun agdalaryna basy görüp gözgöz ipesinden peýdalanyp şu virus emeli ýagdaýda döredilipdir dälni, tebigen ýagdaýda tebi haywanlardan, ýarganatdan, nämeden adama geçipdir diýilen zady şolara basy görüp beýan edipdir. Soň bu üstüne ýadyp açyldy. Bu üstü 2022-nji ýylda Kongresse ulugu okturdu. Şikayet gelip koştu, ona kongresse ayratin yürüyüşte derin otopor öğretildi. Olaram öğren ünfilen, öğren yankı tuton yerlik bilen şoň agdalary derin göçürýär. Bir giden şaýatlar çağırýarlar. Hemme görkezmeleri öz öňlerinde ýanky adamlar oturdup görkezme berdirýärler. Neticede näme etdi? Şun basış görkeden adamları şolatları şun yüzüne aydıp başladılar. Yüzüne ayttılar. Şon ýazgylaram YouTube'da da dur. Men käbirlerini kompýuterime de ýükläp aldım. Şon podonlaryny da saklap galmak üçin. Şun ýalda dediler. Şun ýal haramzadalyň üstü açyldy. Indi bu näme üçin şon laboratoriýada şon ýanky virusyň emeli ýol bilen döredilendiň näme üçin gizleýär? Sebäbi eger laboratoriýada döredilen bolsa diýmek şonu kimdir beri? Yürüyte döredip yürüyte ýaýradyldyr. Tütänleýän, tebigatdan tütänlen gelen zat däl. Buň üstünden haýhydyr bor, näýildir haramzadalar. Yürüyte işläpdirler. Yürüyte da ýaýradýarlar. Näme üçin? Yürüyte pandemiýa öğretmek üçin. Diýmek şu pandemiýaň üstünden bular heme belli behfidalyan bir giden farmaseutik nemeler var, toporlar var. Onun neticede näme bolýar? Sen şu kesele garşy göreşýän kişi bolup sancım döredi bilýän, derman döredýän, olaryň sen döwletlere pul atýan, ondan milliardlarça, 10-100 milliardlarça girdi jalýan. Şonam etdiler. Ondan bir uji, ýanky alınýan girdiçilen bir uji buňa geldi. Buňa geldi. Şuňa biz saçyldy. Inni şol virus inhonundan ýerden çykýan bolup çykýar. Şu Uhanyň laboratoriýasyndan ýaýranmagy subut edildi. Onu maliýeleşdirenem, milyonlarça dolar Amerikan büdjetinden pul gönderenden birem, ýanky Anthony Fauci bolup çykdy. Indi siz pikir edersiňiz. Şular ýaly haramzadalyň tutuş dünýä täsir eden. Dünýä nähili ýagdaýa tanny 3 ýylyk dowamında pandemiýa döwründe. Ine şu haramzadalyň jenaýetçiliginiň netijesinde şular ýaly ýagdaý döredi. Dünýä ykdysadyetine, dünýä ýurtlarynyň ykdysadyetine, medisina bir giden umuman ýanky durmuşyna nähili ururly, näçe idara kärhanalar ýapyldy, näçe okuwçylary ýapyldy, çağalar nähili maska ýep oturmagy okuw sapaklary döwründe özleriniň alýan deminden kömür turşugyny dem alyp oturmagy mejbur edildi. Nähili stres döredi, nähili depressiýa döredi. Näçe milyonlarça adam iş yerlerini ýitirdi. İdara kärhanalar ýapylmagy sebäp. Şu haramzadalyň eden jenaýetçiligi sebäp boldy. Indi pikir edersiňiz, şular ýaly aýylgan jenaýetçiligiň üstadçylaryň bolsa kongresiň derejesinde. Buňa arasynda duran adamlar türmäge basylmaly dämi? Bular ölüm jezasyna hökm edilmeliämi? Bu genosit derejesinde zat dämi? Genosit derejesinde zat özüm diňe bir ýurdun halkyna garşy däl, adamzada garşy gurnulan jenaýetçilik. Kongresiň diňlenşiginde şu zatdan üst açyldy. Şoň ýüzüne goýdular o. Şoň bolasynda işlän adamlar bide şu diýdirdi, bide mezur etdirdi. Şondan soň bu 40 ýyl, 38 ýyldan soň işden gitmäge mezur boldy. Be işden gitmeli adam däldi. Gitjek adam däl, buň arasynda gatyly güýçler durýar. Ödem pul ýelige diýen, puly pesat edip oturan adamlar durýar.
Şonno da gitmäge mejbur bol. Näme diýip ya jinayetçilik üstü Cinayetçilik üstü açyldy. Inni Trump şu zatlar görüp duran Trump. Bütün dünya Sağlyk Guramasyndan ýöne gere çykmaly etmedi. Sebäbi bütün dünya Sağlyk Guramasy dur şu zatlar şunyň aňartynda. Şu zatlar etdiren şu pandemiýany döretdiren, emeli ýol bilen şu virusyň döremeğine de ýardam berip oturan Guramalan birem bütün dünya Sağlyk Guramasy şolar bilmeýän etdiýänler öýdýärmi? Ýok. Bütün dünya Sağlyk Guramasyna maliýeleşdirip oturan Bill Gates ýaly haramzadalar wa olarum Amerikada oturup şu zatlar etdirip otur. Şunu Trump görün soň men pikirimçe Trump'ın maslahatçylary var. Trump'ın ýa-da Sağlyk ministri belenen Robert Kennedy diýip Kennedy'ler maşgalaryna degişli adam var. Men oňa görüp koydum suratyna çyn. Şolary şu zatlar düşündirip oturan Trump'y. Trump'ın we akly etmese de ýanynaky Trump'a ýa-da maslahatçylyk edýän adamlar şunu düşündirip otur. Men pikirimçe şolaň düşündirişi, şolaň maglumatlary esasında da birazcık Trump düşündi diýip hasap edýän. Şoň üçin bütün dünya Sağlyk Guramasy diýen haramda da mäjitler guramasyndan çykmaly etdi. Amerikan çykarmaly etdi. Inni şu gurama bilenem Amerikan prezidentlerine maslahatçylyk edip oturan şu Anthony Fauci ýaly haramdadalar Amerikan içinden şu jenayetçilikler edýän adamlar o taýda dotýar. Inni bu näme diýär? Trump Biden näme diýär? Biden'ın gözüne ne bolup dur? Boldy bu zatlar. Inni Biden billi. Türmeye gitmeli adamdan, indiki adamdan biri şu Anthony Fauci. Biden'ın öz maslahatçısı. Şular ýaly jinayetçini türmeden halat etmek üçin yürüýte permana golçyk şuňa adyny öz sanawyna saldy. Ölem şu arada ne şu Wikipedia'da şu biografiýasyna şu Biden'ın gol çeken permanam yerleştirilen, hatta ýakyn bolan da adam bolsa men häzir size görkezdim. Ine şu Biden'ın gol çeken permananyň teksti şu. Ine Joseph Biden, President of the United States, Executive Grant of Clemency. Günäge geçişlik ıglan edýär. Kime ıglan edipdir? Dr. Anthony Fauci, şu ýanky haramdada ödem haýyty işler boýunça. Şuňdyýa ine şu edipeleri ýerine ýetiren döwründe ne hilleri bar diýär? Ödem seredin. Amerikan Birleşen Ştatlaryna garşy diýär. Jinayetçiliğin üst açılı ayta diye. For any offenses against the United States. Amerika Birleşen Ştatlarının hatta döwletine garşam diye. Şu döwürlerde eden jinayetçiliğin üst açılı ayta. Men şonu diye jinayet jogapkärçiliginden azat etmek üçin günahynyň geçilmegine öňünden perman berýän diýip Joe Biden möhürni atyp bol çekdi. Ine Inni özüňiz pikir ediň adamlar. Ýene bir ýere gaýtalýar. Şu döwleti demokratik döwlet diýip atlandyryp bolarmy? Şu haramzadany, şular ýaly permana gol çekýän haramzadany demokrat adam gymmatlyklaryny goraýan adam diýip hasap edip bolarmy? Inni buňa hemşerlik eden ýene bir haramzadana günahy geçirildi. Terediň şula ýaly kim? Şula ýaly Ursula von der Leyen diýdi. Şuna ýaly garşam ýakyn Suudi iş açyldy. Belgiýada. Bu günahy näme? Bu günahy hem ýanky bu haramzada näme edipdir? Bu haramzada. Inteaksiyondan geçmedik. Sanjymlary 2020-nji ýylyň dekabryna Ýewropa Komissiýasynyň başlygy bolup işläp berýär. Ýene buňyň wezipesi ýene de udaldyldy. Ýene täzeden ýene şol wezipe taýlandy. Ýagny Ýewropa Komissiýasynyň başlygy diýmeklik näme? Ýewrosaýuzyň hökümetiniň başlygy diýmeklik. Şo döwürde ýa pandemiýa gidip durka, şu ýanky haramda şol aýal, Ursula von der Leyen diýilen aýal Ýewropa Komissiýasynyň başlygy bolup otyrdy. Ýani Ýewropaň tutuş Ýewropaň hökümetiniň başlygy bolup otyrdy. Bu näme edipdir? Ýewropa parlamentine de salat alman. Ýewropaň öz parlamenti var. Ýewropa parlamenti diýen parlamentin özüňi gödüňe getirin kanun çykarjy parlament diýip gödüňe getirin Ýewropaň öz parlamenti var. Şoňa hökmen salat alaýyn bali. Tutuş Ýewropa boýunça sen bir kabul bir çäre görjekmi? Hökmen salat alman. Bu näme edipdir?
Yekeci ödi. Bir giden şo ýanky sancym öndüren farmaseutik firmalar, kompaniýalar bilen aşaatlyk bilen hatalyşyp, şolar bilen aşaatlyk bilen girliňlik bilen dilluşyp milyardlarça sancym almaklyga, satyn almaklyga karar berýär. Yekeci ödi. Jem sarp edilen pul şonda 74 milyard euro diýip hataplanýar. Ýöne şol 74 milyard euroňam 35 milyardynyň nähili nirik sarp edilenen belli bolmanyňy. 74 milyard euro gaty köp pul adamlar. Yekeci öde şol aýalyň karar berýär şoň. Ýewropaň büdjetinden şol intaksiýadan geçmedik sancymlara satyn almak boýunça. Inni Ýewropada şoňa alada Ýewropa parlamenti şoňa alada bildirenler öýdýän, Ýewropa parlamenti sanlyca deputatlar şoňa alada nedip gokdurlar. Onu talep eden zady näme? Onu talep eden zady. Şol farmaseutik kompaniýalaryň baglaşan, ýa-ni şertnamany alalaşyň. Şo tewdan alalaşy bar. Şoň tekstini bir de görkezdi. Ýewropa parlamentiniň hakkı bar, şoň deputatlaryň şonu görmäge hakkı bar. Bireme diýe? Şoň tekstini bilýär. Birinciden alşan hatlaryny ýitirdim edýär. Bu birden hat alşypdyr telefonla, ýa-ni kompýuterine. Şolaň hemmesini podypdyr. Ýankaýar. Diýe tükenini ýitirdim diýe. Bolýar diýe, indi sen telefonuňda, sen kompýuterinde ýitipdir, bolýar. Biz diýe şu ýanky farmaseutik kompaniýalar ýol başçylarynyň kompýuterine saklanandyr ýa telefonunda. Biz diýe şu hatyy talap edýär diýe olar görkezdenok. Olar hatta dinlenişige de gelmedi. 2022-nji ýylda dinlenişip geçirildi. Oktyabr aýlarynda. Ýewropa parlamentinde. Bu farmaseutik kompaniýalaryň başlyklaryny ýa Pfizer'in başlygyny çağırdy bolýar. Barjak geldi diýdi. Kömekçilerini beren oldy. Kömekçileri sen ol hatalyşan kömekçiler däl, başlyk alyşypdyr ýanky bilen. Ýanky haramzada şeytan bilen. Dinleşige bir gelmedi Pfizer'in başlygy. Kömekçilerini beren oldy. Onuň beýleki iki tane kompaniýadan menejerleri geldi. Şolar öňüne oturdup deputatlar sora berdi. Jogam berip bilen oklar. Ýa soranda näme soranda atlary. Hani şol kontraktyň demesini görkedim bile diýär da, ýok bu diýe ýanky kommersiýa sara diýär. Diýe kompaniýamyň kommersiýasy. Olar aýdýar, "Sen kommersiýaň sara bolmagy haky ýok" sebäbi siz biziň adamlarymyza sancym ediljek zady satdyňyz. Diýmek biziň halkymyz, Ýewropaň halky şonu bilmäge haky bar. Sizin gidilmäge hakyňyz ýok diýip tutdular. Indi olara bira görkezmedi. Üstesine bolýar. Indi Ýewropa komissiýasynyň şo ýol başçysy bilen Ursula von der Leyen'den talep edýärler. Hani şo tekst. Hani görkezdi. Belki oturdy, gillediň soňunda näme etdi? Bulan diýen bolýar, men diýär şo kol çeken ýa-ni alalaşym, kontraktymy diýär, tekstlerini meňem gillemäge hakym bar diýip näme etdi? Ýewropa parlamentiniň deputatlaryna şo kontraktyň tekstini berenni üstüni garaldyp berýär. Olaram o taýda tekst bir 90% gillenen. 90%den gowra gillenen. O görkezlen ýerlerinde de hiç düşündürüş ýok. Ýanky düşünüp bolanok. Şu anan ýa-ni adamlar. Men häzir şonu görkezden deputatlar bar, jibirinip ýanky Ýewropa parlamentiniň deputatlary käbirleri. Şuňa jany ýakýan adamlar şo tekstleri görkezýär, öýlerine berilen. Ine şo deputatlaryň biri şu. Rumyniýa deputaty. Bunam öz kanalyna goýan adam Ýewropa parlamentiniň Slowakiýadan saýlanan deputaty Milan Uhrik diýen adam, şul adam Ýewropa parlamentiniň deputaty. Öz YouTube kanalyna goýdy şunu. Ine şu taýda da şoň ýanky şol Ýewropa parlamentindäki kardeşleriniň biri Rumyniýaly. Şu deputat teret ýanky şol aýalyň beren tekstini görkezýär. Ine şu haramda da jinayetçi bar. 35 milyard dollary eurony ýok edip kiýsesine uran haramda hasabat berenok beren dokumentine mäde şolar görkezýär. Terediň näme dokument beripdir? Şo kontrakty görkezende. Ine elinde şo kontraktyň kopýasy bar. Ne bir de beren dokumenti diýär. Terediň adamlar. Ine şo tekst. Ine bir de diýär şu şunýal tekst berdi diýär. Hemme tekstleň, hemme hatlaň üstü garaldylan. Ine alyň diýen bolup biziň üstümizden izdiwaç diýär. Ine bir de berilen dokument diýär. Terediň. Şutal hat barmy? Hat ýok, üstü pozulon. Onda näme üçin onu berýär bulara?
izdivaç etmek üçin. Inha men edýänim şu diýär. Men niýe şonça milliard dollarlyk kontrakta we men ýeke jödüm gol çekip baglaşdym diýär. Ýöne şoň tekstini niýe şunu görkezlerim diýär. Ödem borçly. Şulay al Ýewropa parlamentiniň öňünde hasabat bermäge borçly. Borçly. Olamay diýen hadi men borcum ýerine ýetirdim, ine size berdim kağıt diýe. Ine gapkara kağıt berdim diýe. Ine. Ine Ýewropaň demokratiýasy diýen zat şu adamlar. Ýewropaň demokratiýasy diýen zat şu. Goşa durnaň içinde. Siz hem şul adamlardan demokratiýa garaşýan, şo heleylerden. Inem Ýewropa komissiýasy diýen şol Ýewropaň tutuş hökümi Ýewropa ýüzlere, şo tutuş hökümetiniň başlygy şol. Ýewropa komissiýasynyň başlygy diýmek, tutuş Ýewropa Birleşiginiň hökümetiniň başlygy ikinji möhülete ses berilip hamala ikinji gele taýlanýar. Ses berişligim gilliň geçirilýär. Şunu ses beren adam badyr öýdýän elbetde ýok, galplaşdyrylyp edilýär şu zatlar. Indi ahyrsyň näme etdi? Ýewropa parlamentinin şunu janaat jogapgarçylygyna çekip bilýärmi? Çekip bilýän ok. Diňe ýanky käbir bir tanryja deputat öz nägelerini bildirýär. Bildirdiler hem. Bolany şoň bilen iş bitdi. Ahyrsyň näme etdi? Brüsselli bir jurist, Belgiýaly bir jurist öz hukugyny peýdalanıp, ýagny Belgiýada Ýewropa Birleşigine agdaky. Ýanky jinaýatçylygyň Ýewropa Birleşiginiň içinde edildi. Şol tanjymlara bir almaga mezur edildi. Şol tarp edilen şol tanjymlary, jaksyňydan geçmedik tanjymlary almak üçin tarp edilen pulunyň bir bölegi Belgiýadan harj edildi. Inni menem ola ýanky jurist aýdýar. Menem Belgiýa, ýagny Ýewropa Birleşigine agdaky. Men seni suwda berjek diýip suwda arz etdi. Inni geçen ýylyň başynda, geçen ýylyň ýanwaryna suwda arz etdi. Bir ýyl, bu dogry bir ýyl boldy. Indi näle karar çykaran diýäňiz? Olam Belgiýa bir kiçijik bir şäheriniň suwdyna ýüz tutdy. Suwd näme etdi? Indi soňunda suwd ýakyn karar çykardy. Ýok, siziň görkeden şikayatyňyz yerliksiz. Biz şu şikayata seretmekden ýüze gurýar diýip suwd boýun toglady. Näme üçin? Bu boýunça diýermegi diýär. Ýewropa komissiýasynyň prokuraturasy var. Ýewropa Birleşiginiň öz prokuraturasy bir zat var. Şo diýerňe belli. Ondan diýerňe diýär. Şolar diýär, jinaýatyň üstüne açdylar diýär. Ondan suwda ýüz tutup belerler diýär. Bilýän adamlar. Suwd seretjek geldi, suwd kararyn çykarjak geldi. Suwd hatda derňe geçirjek geldi. Suwdyň derňe geçirme hakkı var. Suwd ýörüçe tülçü berilemeli. Suwd ýörüçe derňe uçu berip bilýär. Derňe geçirilmegini görkezme berip bilýär, karar çykaryp bilýär. Şonu etmedi suwd. Belgiýan suwd şonu etmedi. Bu näme diýär? Ýewropa komissiýasynyň özüne boyun eýýän. Ýewropa komissiýasynyň özüne boyun eýýän prokuratura derňe geçirsin diýär. Oho, Ýewropa komissiýasynyň başlygy bolup oturan olaýal. Şoňa da boyun bolýan prokuratura derňe geçirip şu jinaýatçylygyň üstüne açmalydyr. Bolmajak zat diýär da. O prokuratura da öňüm derňe geçiren olup ýok hiç il jinaýatçylygyň alamaty ýok diýip karar kabul eden prokuratura. Şeýdi bile şol işi ýapjak bolýar. Şoň üçin ýanky Belgiýa raýaty näme diýdi? Men niýde giderim diýdi. Men niýde bir ýerde geçmeli instansiýa baryny geçerim diýdi. Men de apelýasiýa etjek diýdi, ýene geçecek diýdi. Ýöne gynanlykda şu jinaýatçylygyň üstü açylar öýdenmek açylmady. Öňden ýatda taklaýyn. Ýewropa territoriýasynda şoňa garşy hiç il jinaýat işi bolýar. Indi näme misal getirip otyrýar? Amerika Birleşen Ştatlarynyň öz içinde şo ýankylary jinaýatçylygyny edip bastyryp edilýär. Şolara garşy iş gowdalmy mürajaat edilýär. Bidenyň ýol başçylygynda Ýewropada 75 milyard dollar ýewroluk kontrakty ýeke jöde gol çekip 35 milyard dollaryň nirek gidenden belli bolmady ýaly edip oturan bir heleyi jinaýatçy jogapgarçylygyna çekip bolany. Ýewropa territoriýasynda şon ýaly suwd ýok. Ýok. Näme üçin Belgiýa suwd ýagy näme üçin şonu işe garajak bolmady? Gorkýarlar.
Gorkýalar sebäbi bu heleň aňarhynda gatylyk güýçdür. Ýewropaň dolandyryp duran güýçler bar. Hatda gizlin gulluklar bar. Gaty gidip berse ýanky sudýa, Belgiýa sudýasy. Bilip dur, öňüň öldüriljekdigini ýa maşgalasyna bir zat ediljekdigini gorkýar. Siz pikir edýänsiňiz şular ýaly jenaýetçilikler, şular ýaly gorkular, şular ýaly mafiýalar, ol bir ýanky ortaýetde bardyr. Ýa bir Arap ýurtlarynda bardyr, ýa Afrikada bardyr. Ýok. Ýewropaň jümmüşinde we Ýewropaň özünde şolar ýaly strukturlary bar. Onuň bilýärler, hatda sudýalar üçin bilýärler. Şoň üçin gorkýarlar. Şoň üçin şolar ýaly jenaýetçilikleri ýol alyp otýar. Inni Amerikada bir aýtdyk, ýanky jenaýetçileriň birine mäderini suwda çekip bolmady ýaly etdiler. Inni häzir Trumpyň indi möhüreti guturar. Trump olaryň jenaýetçilik akýaşyny çekip bilmedi. Trumpyň hem 4 ýyl oturmaga, ýanky 4 ýyl prezidentlik möhüreti 4 ýyl prezident bolmaga haky bar, kanunaça. Trump gider 4 ýyldan. Ondan näme bolar? Ýanky jenaýetçiler ýene ýygyna geler. Ýanky ýaly haramzada äjitmäjitler ýene ýygyna geler. Biden ýaly ýene bir haramzada prezident bolarda olar getirer. Ondan ana biziň görjek günümüz bar. Ýani ondan bärdeden tek bolmak alamatlary bar. Ýani täzeden pandemiýa girjek bolupdylar. Emeli ýol bilen. Bir giden din doktoram şo döwrem ananlar, häzir hem ananlar. Yo bir tebigi ýagdaýda döredi. Ýok tanjym edilmeli. Yo biz medisina ananýas. Biz alymanyň ananýas. Siziň o diýip oturan alimlaryň ol haramzadalar şeytanyň adamdan çykýar. Şeytanyň gullary olar. Alymyň ady bilen. Şolar döredi ýa-da şo tanjym diýilýän şo virus diýilen adam şolar döredipdir da. Şo siziň adam alim diýip şey tagdim edip oturan. Alimma. Lukman wa ikisiniň yer bilen gök ýaly tapawdy bar. Birleri adamlara garşy hyýanet edip berýän haramzadalar. Alim ulanyp, medisina ulanyp, hawolar alim, hawolar Lukman. Ýöne olar adamlara garşy şerik edip berýän haramzadalar. Olaram telewizionya çykarýarlar. Propaganda etdirýärler. Hawo diýär, diýär, kokly virus, tebigi ýagdaýda döredi. Kuşdan yarganatdan adama geçti. Indi mana öňüne alyp bilemdi. Inen biz diye döretdik ne tanjym döretdik alın. Şunu almasaň adam siziň edara kärhananyňyzy ýapýas. Restoranyňyzy hemme zadyňyzy ýapýas. Transport gatnawlaryny ýapýas. Hereket etmedi ýaly edýäs. Şäherden şähere gitmedi ýaly edýäs. Ýene biz gyýgyrýas. Onu gatnawlary ýatyrdy. Diktator ýatyrdy. Diktator ýatyrdy. Onu tek diktatoryňa şu haramzada görkende berip otyr. Yapdy ýa. Bu gatnawlaryny yapdy ýa. Şäherler arasynda gatnawlaryny yapdy ýa. Bazarlaryny yapdy ýa. Edara kärhananyny yapdy ýa. Açgyrlygyny ýa adamlar. Kim diýär? Şular etdirýär, şular, şu haramzada. Adam biziň ýaly haramzada diktatorlaryň piňine de dälen edip otyr. Olar näme bolan gitirýän adam? Olar pul gitirýän, olar hiç zat gitirýän. Halk götünýär ýene de. Şolar ýaly ýene de etmäge taýýarlyk görüp otyrlar adamy. Taýýarlyk görýärler. Eni Trump şu zatlaryň öňüne alyp bilermi? Alyp biljek adammy? Ya aljak bolýarmy? Bir tarapdan heretiň aljak bolýan ýaly. Ya käbir adamlar ýa-ki şol Ingolmana saglyk ministri edip belledi. Şol zatlara garşy çykyş edip berýän käbir adamlar. Ýene bir käbir maslahatçylary we käbir ministrlik wezipelerine belleýän adamlar hem öňden bäri tanalyp gelýän bir nälim bolsa näme bir adam kärçilikli, bir insan pergur adamlar bunu tanalýanlar. Ýöne Trump'ın şu zatlara agtyar barmy? Trump'a şu zatlara ýol berirlermi? Men aýtdyk, şu zatlary maliýeleşdirip oturan puluň eýeleri bar. Trump ne derejede şolun täsirinden daşardy. Trump'ın öýde şol puluň eýeleri şu zatlary etdirýän bolsa. Onu Trump näde puluň eýelerinden daşardy? Öýde täýärli hereket edip bilermi? Şoňa etmäge ýol bererlermi? Ine şu etiň esasy soram. Ine oňa biz ýakyn bolda seretmeli. Ýani Trump ine uruşdan bir men ne uruşuň öňüne aljak diýär da. Uruşuň öňüne alyp bilermi falçy aýdal. Ine Putin gidip otyr. Ine Ukrainanyň tek bahw aljak ýerlerini tek Putin bahw alyp ýetişen hok. Trump'ın beýlek tarapda söz berýär. Hatda haýwat amatyp otyr. Ýagny öz
sosial ulgamlarynyň birini öz sosial ulgamyna birlerine däl Trump'ın öz sosial ulgamy. Trump'ın öz sosial ulgamy ulgamyň adam häzir men size görkedeýin. Truth Social diýip atlandyr ya. Trump onu 2022-nji ýylda öretdi. Özü maliýeleşdirip Trump'ın öz korporasiýasy var. Şoň meselesinde sebäbi Trump'ın çykyş etmegine ýol bermediler adamlar. Trump'y blokladylar. Facebook'tan, TikTok'tan, ýani Twitter'den hemme blokladylar. Şo döwürde ýani Trump pretensiýa berdi, ýani Biden'ın ýeňiş gadananyna. Şonu hemme sosial ulanlar bloklady. Onuň Trump 1 ýyl geçenden soň, buradan 1 ýyl töwere geçenden soň özü maliýeleşdirip Truth Social diýip bir neme döretdi. Sosial ulgam döretdi. Ana şo taýda da ýakyn Trump bir post ýerleşdirdi. Namen görkedeýin size. Ýa şu taýda aýyň 22-sine 4 saat 46 minutda bir ýa post ýazypdyr. Şu taýda da ortaýda haýwat atýar. Ortaýda edil Biden'ın haýwat atyp gelişi ýaly haýwat atýar. Ýagny Putin'e duýdurýar da, prezident Putin ýa, sen ýa indi diýe gayret etdi diýe uruşy togtut diýe. Ne biz diýe bilýäs, ine ortaýdyň gadrynan bilýäs. Sowet döwründe diýe ortaýat iň uly ýetki çeken ýurtlaryň biri boldy diýe. Ýagny ikinji ýakan uruşunda diýe nemisleri garşy uruşmakda 60 milyon ýylatyny ýitirdi diýe. Olam ýalan maglumat 60 milyonla 27 milyon Sowet Soýuzy ýylatyny ýitirdi. Ne diýe ýöne diýe biz diýe ne diýe uruşy dur solatlara gydýa da ýynarmaýdy ya. It is only going to get worse. Indi diýe ýagdaý diýe uruşy togdatmasak diýe ýagdaý hasam ýaramazlaşmak bilen bolar. Şoň üçin diýe egerde diýe siz diýe uruşy togdatmasaňyz, if we don't make a deal, eger biz diýe alalyşyga gelmesek diýe Ukrainada uruşy togdatmak barada diýe, and soon I have no other choice but to put high levels of taxes, tariffs, and sanctions on anything being sold by Russia to the United States and the various other participating countries. Eger diýe siz diýe men diýenmedip diýe uruşy togtatmak barada alalyşyga gelmeseňiz, onda men diýe size ortaýda garşy diýe ortaýdyň ýani bize satýan harytlaryna garşy diýe hasam köp paç, ýani salgydy girden diýe näçe prosent belli däl, ýöne men ýa gatyk uly salgyt girden. Sizin harytlaryňyza. Hemem diýe sanksiýa girden ýene de. Önem diňe bir ortaýda garşy däl ýa, ortaýat bilen hyzmatdaşlyk edýän beýleki participating countries beýleki hyzmatdaşlyk edýän ýurtlara garşym diýe. Ne şu arada inaugurasiýasyny edil ýani 2 gün geçenden soň 20-nji ýanwarda şo özüniň döredem şo sosial ulgamyny post ýerleşdirýär. Bu nämen görkezýär? Diýmek onda ýene de Putin häzirki basyp alan ýerleri bilen çäklendi. Ya Putin aýdyp biler, men häzir uruşy togtatsam, o Zelenski ýa-da Zelenski ýerine geljek, indi bir gana boljak, aýdaly bir oýnatdy. Hasam ýene de mögüjap, öňkü basyp bilen eýlen ýerlemede ýerine aljak bolup ýene başlar. Şoň üçin men Kiýew şeýle gitjek diýdi häzir. Putin aýtsa da, men häzir Kiýewe ýetmedem. Bular Ukrainaň bu natsistleri ýa-da bu oýnatylary, ýani sizin oýnatylaryňyz ýene de ýani bize garşy talap goýar, NATO girjek diýer. Krymy ýa-da ýa-da bilen häzirki eýlen ýerlemede ýerine aljak diýer. Bilen berjek däl. Şykwa çykmaya. Trump çık diýenok. Trump mahal üçin Putin'a Ukrainadan çykyp gitdi diýenok. Trump nähili işaret berýär. Şo häzirki basyp alan ýerler bilen çäklen bolýar, doý şo taýdan al. Ö territoriýa öz nämäge, ýani terheden geçirdi. Bolly kanagatlarynda otur diýär Trump aýdy. Emma men çaklym çak bolsa, men çaklaýşym boýunça Putin häzir kalan ýerler bilen kanagatlanjak adam däl. Men pikirimçe ol esasy şo Rus tilli regionlar bar, Rus tilli regionlar bolanna Ukraina haýy regionlary. Dnepr regiony, ýani Dnepropetrovsk oblasty bar, Odessa oblasty bar, Unortoda Nikolaev oblasty bar, Zaporojye oblasty, şolaryň hemmesi Rus tilli oblastlar, welaýatlar hataplanýar. Indi diňe men pikirim däl, bir gidan synçylan pikiri. Putiniň ýetiň bolmanyna şo ýerleň hemmesini ortaýda beripdirmi?
Ondan galan böyle gitse gidiversin. Onu Polşa alyamy, Wengr alyamy, Wengriýa alyamy ýa-da öz başyna şoja aýratyn döwlet hökümine galyamy. Putin oňly iş bolmaz. Ýöne ondan bärde men pikirimçe Putin togtamam kalýar. Indi bu näme aňlady ýa? Putin ayak dirap dursa, yok men tak almaly ýerlem almadym diýär. Trump'ım söz berdi. Öz saýlawçylaryň öňünde söz berdi. Bütün dünýä jemgyýetçiligiň öňünde söz berdi. Men uruşy haýdan haý togtadyr. Beý demek näme di? Näme aňlady ýa? Putin höçetlik etse, Trump'ım höçetlik etse, togtatjak diýip. Onda Trump näme diýär? Meniň taňsy ýerde. Buňa ýene näme baryp biler? Onda ýene de Amerika odolky ýaly Bidenin edişi ýaly Ukrainanyň hökümetine ýara gollagyny bermeli, ýene de milliardlarça dollar pul harç etmeli, döwletiň öz büdjetiniň adabyna Ukraina üçin. Olam ýene de Trump'ın tarapdarlaryna näçilik töretjek? Oho, sen söz berdiň. Sen indi pul harç etjek gal Ukraina üçin diýdiň. Biziň döwlet büdjetimiziň pulu gidip otýar. Näme gidip belli de. Kimi oraýan belli de. Alsın olur, bal alsın indi köp adam Amerikanyň köp Ýewropa bolan köp ne şey diýär. Bu hoşa Putin näme analaty alsın indi şu bir bolup diýlen ýaly nemeden uralýar köp. Bu bir giden milyarlarça euro, milyarlarça dollar pulu durýar. Bu uruş. Onun hiç illemeti yok. Neti bir soňu gelen ok. Şoň üçin bu ýene nähil hukuma men diýjek bolýanlardy. Buň soňunda ýene de Amerika bilen Ortaýadyň arasynda bir has konfliktin, ulu konfliktin döremeğine getirmek mümkün. Trump ayak dirap dursa, Trump bilen Putin'e laşa gelip bilmez. Şoň üçin o bir söz bermek bir zat. Söz beren soň wara oň nähili ýollary bar. Sen tak öňünden çölgüdüni gördüňmi? Sen öňünden Putin bilen ujaý habarlaşdyňmy? Çölgütler bardy. Ya habarlaşman, aýo men Putin'i diýen metrer, men sen bir nemelen görkezjek bolýar. Özüň bir image kazanjak bolýar. Putin aman öz egat boýunça henden pes oturjak adam däl, olamaýdyr. Oho men sen kim maňa diýen getdirer ýa-ni men näme sen diýen getdir. Men öz planym bar. Atan gerek bolsa sen ana gitdi Girlandiýany basyp aljak diýen ýa neme satyn aljak diýen al. Ýani Panama kanalyny aljak diýip otyr o gün ortadaky. Bu başga bir ýurduň territoriýasynda Trump aýdýar. Kanadany birleşdirjek diýip otyr ýa. Neme territoriýasyna. Demek bu taýda näme alamatlary bar? Bu taýda häzir dünýäni paýlaşmak tendensiýasy gidip otyr. Kim özüne göwün ýetip, kim özüniň ýaragyna, ekonomik ykdysadyýatyna daýanyp, häzir niýin basyp alyp bilse, ýetiş bilse, o ýakyn ýyllarda bir ýyl şon ýaly bir neme haýdan neme gidip otyr da, haý-haýly bäsleşik gidip oturan ýaly. Gidip otyr. Ýöne bu taýda näme düzgün man bilen arasyn. Alaryşyk barmy? Sen bu taýnal öz aramyzda bir jekleşen bolaly, dawalaşan bolaly. Şonu ýaly gizli nemeler barmy? Ýa-da alanalmy? Üç ýeteniň kimi? Kimin orta alyp ýetişse şola alýa? Ýa-ni özüne göwün ýetip, kimem askynrak bolady, territoriýada gitjek, soňuna Merkada ýa Türkmenistana çenden baryp ýetjekmi bu alhaly? Aýdaly mysal üçin ene gün ortadan ene Izrail ýa-ki Jehudler hereket edip otyr. Ýakyn günler bulaşdyryp otyr. Özleri musulman hasaplayan Salafiýiň üstü bilen bulaşdyryp otyr. Ondan Jehudler ýa-ki Salafiýleri gan ojaklary ulanyp Merkada ýaşan öz ellerini ýetirjek. Ne bu meseleler barada biz yakında aýratyn bir gepleşikler edip şuna da degip geçeriz. Umuman haşy soňky ýetatrak geýsýasy wakalar barada aýdyp biljek zatlarymdan şundan ibaret gepleşip udaga çekdi. Ýöne men özümiň seýrek çykyş edýänligim üçin udagragam bolsa şu zatlaryň gurrundy etmelidim. Kanagadyna ýetip şu taýga geçeni toňgoş edip bilen bolsaňyz minnetdarlygym bildirýän. Eger gepleşiň ullugy üçin bir näýlelimiz bar bolsa, ona bildirmäge hakyňyz bar. Ýöne ýene bir gedek aýdýan, seýrek çykyş edýänligim üçin men gepleşiklerimi şular ýaly ulrak etmeli bolýan. Ýygy-ýygydanam çykyş edip bolanok inşallah da zatlar bilen nemeli baş aýrak bolup. Şoň üçin maňa da meňem ýagdaýyma düşünüň diýerim gelýär.
Orun adamlar galanky beýleki meseleler boýunça taryhy meseleler baradaky gepleşigimizem ýakyn wagtlarda dowam etdireriz. Şunu üçe-de dinleýän üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.